Salam mehman dogonlar. Giç çarşı yedi dilleşler. Tamam otursunuzmu? Täzeliniz gutly, düşümli bolsun. Ýa-da gerek. Öz maşgala ojamyzda maşgalalaryňyz bilen didarlaşyp, duşuşyp, bileje bir gapdan girip çykyp öz watanyňyzda özüňizi maşgalanyňyzy, doňlar naşlanyňyzy arkaýyn hiç hili kynçylyksyz, gaýgysyz eklep aňyrýany bilen eşeretli durmuşda ýaşap başlan ýylyňyz bolsun 2022-nji ýyl. Mehman doganlar, bugünkü gün ýaýlymyzyň temasy Türkmenistan, Kazakystan ýaly bolarmy? Ine bilşiňiz ýaly Kazakystanda Türkmenistanyň temir gazynyňky goňşusy Kazakystanda şu wagt aýlygan çağdaýda gozalaňlar gidip dur, ýykan ýumrulşyp. Ni ilki bilen ýagdaýa düşünmeli. Bärde. Dogrudanam Kazakystanda halk öz hakyky üçin, adalet üçin, deňlik üçin aýaga galdymy? Ýa-da bu bolup duran zatlar näme meňze? Edil häzirki ýagdaýy seretseňiz, gynansak da medpuwatda çäkli ýagdaýda köp zat çykýar. Men özüm BBC-den ýazarlaýan, soň Russiýan kanallaryndan ýazarlaýan, şeýlede Germaniýanyň habar berişleri we beýleki halkara Associated Press bolsun, France Press bolsun, hemmesinden şolaň ýazarlaýan habar urluklaryndan türklen käder edemok, sebäbi o taýda bir tarap hiç zat ýok. Diňe boş görürüm. Şoň üçin mümkin bollugundan bir tarap çeşmelerden şu Kazakstandaky bolup duran o wakalary öwrenjek bolýar. Ýöne gynansak da edil häzirki wagtda Kazakstanda bolup duran ýagdaýlaryň düýp sebäbini, muny kimin näme maksat bilen gurnanlygyny edil häzirden aýtmak gaty kyn. Ýöne elbetde maksatçylar ýaly eýýämden heşelle kakyp şu pursatdan peýdalanjak bolýan watandaşlar bar. Indi bärde bir hakykat bar. Şu hakykaty isteseň islemesen kabul etmeli. Bilinçli ýaly Sowet Soýuzy dargandan soň döwletiň emlägini talanlar baý bolurlar. Ya başgaça aýdylanda oligark bolurlar. Oligarklaryň birazjyk bäri ýany baýanlar bar. Umumyň bu baýlar wagtyň geçmegi bilen öz ýurtlaryndan daşary ýurtlara gidip başladylar. Köpsi häkimet bilen düşünşip bilmän soň daşary ýurda gitmeli bolurlar. Bähwitler bilen çaknyşdy. Bähwitler çaknyşan soň bular daşary ýurtlara gitmeli bolurlar. Bu daşary ýurda giden ogrular birden oppozisiýa bolurlar. Bularga oppozisiýa boluşy öz ogrulugynyň üstüne ýapmak, halky edip allap, täzeden häkimeti ele geçirip, has köp ogruluk etmek, öňküdenem beter omurmak, opurmak döwleti, ýurdy we halky. Indi bu daşary ýurda giden ogrular daşary ýurtda professional ýagdaýa geldiler. Bular dünýäň nähili dolanyrylýanlygyny bular öwrendiler. Bular diňe bir dünýäň nähili dolanyrylýanlygyny öwrenmediler. Bular şol wagtyň özünde dünýäni kimin dolanyrýanlygyny öwrendiler. Elbetde dünýäni korporasiýalar dolanyrýar.
bu korporasiyalar bilen bilen uzakdan yakyndan aýlawly gönümel bir görnüşde bilen iş hyzmatdaşy bolly, biznesi bolly. Mehman doňlar. Inni bu taşarruflardaky ogrular şu gün mınça ýyllap ine garaşsyzlyk sebäp saýuldy daragandan bäri şunça ýyllap durdular. Inni 2022-nji ýyla geçilen boly bular düğme knopka basdylar. Öz talap, uğurlap gaýdan ýurtlaryna içerki uruş, ganna kuşukluk, gowlugyň halkyň ayaklanmagy, ayaga almagy ýaly zatlary gurnap ýene häkimiýete bular finansyk etmäge başladylar. Inni Gazagystanyňky ýagdaýyň iň esasy düýp sebäbi şu taýda ýatdy. Ünsürp görseňiz Gazagystanda nirden tolgunçluklar başlady? Nädip tolgunçluklar başlady? Gaty täsin. Şu umuman Gazagystanyňky şu tolgunçlukluň nälelikleň başlaýyş şekli, görnüşi bilen Ukrainadaky tolgunçluklary, Liwiýadaky, onuň Gruziýadaky, Yerewandaky, ýene nirde Kırgızstan muňa degişilden şu Sivitnaya revolýusiýa diýär, renkli revolýusiýalar bolan Siriýadaky şolaryň hemmesine seretseňiz aslında bular bir-birine gaty meňzeýär. Meňzeýändiň hem sebäbi bulan guramaçylary şu taýdan özüni bir bähbit gözleýänler şol bir korporasiýalar, şol bir korporasiýalar näde ol düşünmän korporasiýalar diýilende bu Orta Asiya döwletlerinden daşary ýurtlara çykyp o taýda baýlygyna, biznesine dowam edenler ol korporasiýalaryň kataryna goşulmy ýok, goşulmak. Olar korporasiýalar adama mazap ededen. Aslında ýöne bir gezeklikçe ulanyp soňgyňma üçin belki olar bilen bir neme etmek mümkin. Bir ara gatnaşyk zat. Ýöne Gazagstan meselesine geleňizde üns berip sereden. Gazagstanda näme boldy? Gazagstanda hakykatdan hem halk näleri üçin çykdy? Çıkan halk ilki başta tolgunçyň öňüne galkan bolup duran halk. Watandaşlar, ýöneköý watandaşlar. Bu ýöneköý watandaşlaryň hem gepe gidenleri var, gitmeyenleri var, provokasiya ananları var, ananmayanları var. Yani umuman Kazakstan'daki umumi kartina seredinde häzirki ýagdaý halkyň bähbidine däl. Müň bir azatlyk bilen, diktatorlara garşy görüş bilen, hiç zat bilen dahyly ýok. Guramaçylyk ýok. Hemme zatdan öňürti. Seredip görüň, üns berin. Videolara üns verin. Güç gulluklarının, polisiýaň, harbylaryň maşinlaryny, zatlaryny ýakýanlara esasy hüjüm edýän adamlaryň hereketlerine seredin. Özüni alyp barşyna seredin şolara. Halk ayaklandy bahanasy bilen, halk näleligini bildirdi bahanasy bilen bular ekranlarda halky görkezdiler. Yani ekranyň arkasynda esasy häkimlikleň, yerli dolandyrçylyklaryň ýakýanlar, şoňa hüjüm edýänler, polisiýa maşinalaryny, döwlet emlägini taýlaýanlar bulan hemmesi professional hakyna tutmalar. Hakyna tutmalar häzir. Müň
hiç ile adam hukukları bilen, demokratiya bilen, halkın azatlygy bilen, halkın durmuş ýagdaýynyň gowlandyrylmagy bilen hiç ile ara balanşy ýok. Ine size subutnama. Häzir halk çörek tapany. Çörek kıtçılığı başladı. Çörek. Beýlek alyk önümler barada gurrun ýok. Çörek kıtçılığı başladı diye. Su kıtçılığı başladı diye. Hani bular halkın ýaşaýyşyny gowlandyrmak üçin, ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak üçin bular gowdalaň turdular. He? Bu näme üçin beýle boldy? Ya aýdylýan zat bilen näme üçin bolýan zat bir gawat gelen o? Hı? Näme üçin şol işin içinde absurd bar? Oýlanyp gördüňizmi? Näder esasy tema geçmeden öňür salamlaşyp aljak tesirçiler bilen soň esasy tema geçecek. Gönüşdaýda geň alyrýan bir zat ýagdaý bar. Gaty geň alyrýan ýagdaý. Türkmenistanyň daşary urtlardaky Türkmenistanyň arasynda hamala hakykatyň halkyň tarapyndan ýaly görünýän watandaşlar Gazagstandaky edilýän şu vandalizm diýilýän muňa başga zat däl. Banditliga, vandalizma el çarpıp alkışlap başladılar. Ino gazaklar öňe, ay gazaklar alaş, gazaklar näme, alga, gazaklar beýle gazak. Biz gazaklarça ýokmy, eýle tentek. Biz gazaklarça ýokmy diýen tentekler. Gazagstanyň ýagdaýy nirde, Türkmenistanyň ýagdaýy. Şoda özüň oňurmaýanyň gurruny däl ýa. Ýa-da giýjek ýöne öňürde ýa-da salamlaşyp alaýyn watandaşlar bilen. Batyr Jomortov biziň Özbegistandaky türkmenlerimiziň wekili. Batyrjan salam. Assalamu alaykum. Türkmenistan gazak ýaly bolup bilmez. Men köp türkmen oglanlary bilen gürleşip gördüm. İnternette super gahraman diye. Olur internette super gahraman. İnternette virtual alemde super gahraman. Yani hakikat bilen olan, hakiki durmuş bilen hakikat bilen hiç ili bağlanışı yok. Batır Özbegistan'da Türkmen doğanlarımızdan mümkün, bir gün bolmagy mümkün. Ýöne edil şu wagt Türkmenistanyň Gazagstan ýaly bolmagy mümkün däl diye. O tema geljek. Sebebi gaty köp maslahatlarymyz, gaty köp pikir alşyklarymyz boldy, gaty köp soraglar gelip gowuşdy. Ol soraglara diňe men özüm däl, ýegin neslem, köplenç ýöne goýup watandaşlar jogap berdi. Şoň üçin bütün şu orta atılan soraglara nähili jogap berilen bolsa, garaýyş bildirilen bolsa, şolong hemmesini men şunu siziň dikkatyňize ýetirjek. Türkmenistan barada näme edilýär? Türkmenistanda ganyň öküçüklük gurnamak üçin näme edilýär? Näme ediljek bolýar? Kimin nirden näme bilen baglanşy bar? Bulan hemmesini aýtyp geçer. Biziň maksadymyz näme? Halka duýduruş bermek. Biz habarçy, jurnalistiň, metbuat işgäriniň wezipesi näme? Gidip döwletiň haýsam bolsa bir emlägini ýakmak, ýykmak däl. Ýa-da bir ýurdy eýesiz görüp, ejiz görüp, şol ýurdy taýlamak isleýänden reklamasyny etmek, şolaň reytingi üçin arraňa gynnamak däl. Biz halka hakikaty duýdurmak isleýär. Halka hakikaty ýetirýär. Şu biziň wezipemiz. Bu wezipeni bize kim berdi? Halkyň özü berdi. Şunça ýylla diňe bir Türkmenistanyň içinden bir ýerde bir türkmen ýaşaýan bolsa, şo ýerlerden ýygydarly ýagdaýda bize maglumat akyp dur. Dürli temalarda. Biz istesek islemesek özümüz, öz kärimiz hem bolmasa jurnalistika, habarçylyga, metbuata girdik we onlar çellenler şol işin içinde halkymyz üçin, hakikat üçin zähmet çekip gelýär. Şoň üçin şu
bütün hakikatlary siziň dikkatiňize ýetirer. Haýyş edýän üns berin. Özüňizem öz garaýşlaryňyzy eger mümkin bolsa goşuň. Şu taryhy pursat. Geljekde nesillerimiz siziň şu eden çykyşlaryňyzy, duýduruşlaryňyzy ökman gadryny bilip öwrenirler we saklarlar. Indi mehriban olanlar Garazoglan Türkmen giç ýaşy mehriban illeşler sagaman mysyňyz hemme diýe sawol Garazoglan özüňiň gowmy jan saglyň. Diňe öňe giç ýaşy döwletaga edýdi illeşler sawol diňe öňe Türkmen ýigit salam döwletaga salam watandaşlar sawol minnetdar ömrüňiz uzak. Garazoglan Türkmen halk pursatçy gaçkak oligarklar bilen Russiýa dayanyan diktatura, korrupsiýa batan rejimiň arasynda galdy şu an. Gaty elkenç ýagdaý diýe. Gazakstandaky näme ýagdaý diýe. Soňky nämelerden habarym ýok. Garazoglan Türkmen edenetdilik, haos, talaňçylyk, gürreylik hem wezaralyk ýagdaý şu diýe. Indi aýdýanyň dogry Garazoglan dürli habar veriş serişlerinin kameralarının öňüne geçip gürleyen adamlar var. Özünü ýöneköy halkyň wekili, ýöneköy halkyň arasyndan çykan protestçi diýip görkezýän adamlar var da, şolardan soraýarlar. Hawa maksadyň näme? Maksat belli däl. Ýok maksat. Gahara gelýär, gürre çykaly, çykýarlar. Provokatorlar. Olan provokatorlar içinde bu da şükür bizimkiler yine de daşın. İçinde olmağa şansam yok olan. Olar ýaly adamlar ýurdun içine sokmazlar. Yönünü pikir etip görün. İnternette aktivlik görkezýän bizim watandaşlarymyz gynansa provokasiýalaryň ýygyny düşüneni ok hakykat. Ya düşünese geleni. Arzu älemde sen öz ýurduňy ýaksaň, ýyksaň, öz ýurduňy öz oturan jaýyny ýakýan, ýykýan. Kim dikeltmeli? Nämen hazamla dikeltmeli? Döwlet nämen? Kimin hazamla ýaşaýar döwlet? Döwlet diýmek näme diýmek? Siz daşary ýurtlarda näme edip ýörsiňiz? Turistmi? Keyp edip ýörsiňizmi? Ya eklenje diýen. Eklenje diýen bolsaňyz näme üçin edýäňiz? Maşgalaňyz üçin edýäňizmi? Hawa. Maşgalaň ulardylan görnüşi, maşgala agzalary her bir agza birleşip maşgala emele getirýär. Maşgalalar birleşip halky döwlet emele getirýär. Döwlet halkyň guramaçylygy. Halkyň berýän salgydy bilen ýöreýär döwlet. Biram bir tebigi paýlyklary, çeşmeleri ýa bir hyzmatdan ondan bary şol halkyň salgydy bilen esasy döwletiň nemeti girdeji çeşmesi salgyt. Inni siz öz ýurduňyzy ýakyp ýyksaňyz, halkyňyzy aş suwsuz goýsaňyz, bu näme demokratik görüş? Bu näme azat? Hansiz halkyň ýagdaýyny gowlandyrjak bolýadyňyz. Bu näme bolýar? Siziň bu eden işiňiz bilen halkyň ýagdaýy adam beter bolýar. Inni ol döwletiň jaýlaryny, emnäklerini kim täzelemeli? Kimin puluna täzelemeli? Siziň aýlyklaryňyzdan, günlükleriňizden näçe prosent olar? Kesip almaly şondan. Ana şolar ýaly düşünmän hereket edýärler. Türkmen ýigit netip bolsa, aklamanlar üýşüp üniversitene taýinlik görýärler. Oşo aklamanyň hojaýynam bir reportaj interview beripdir.
nastaýaşy berýärmi näme şey diýen bir näme neşriyata şo taýda. Bulan himmesi bilelikde hereket edýärler. Bulan hojaýynlary daşary urtdy. Ýöne Türkmenistanyň ýagdaýy düýpüter başgaça. Türkmenistanyň öz ýagdaýym başgaça. Türkmenistanyň daşary urtdaky watandaşlarynyň ýagdaýym başgaça. Hiç kili adaty hasaplara gawat gelen o. Teoriya gawat gelen o. Düýpüter başgaça. Şoňa düşünmän işler edip bilmeýärler. Näçe arragyny gynatalar, gynabersin aklamanlar. Ona da häzir geljek. Inni Türkmenligi nesip bolsa häzir ýaşka ay biderek gurrunlar prezident gowy biziň Türkmenistan prezidentimiz ýöne aşagynaky işgärler kanunyna laýyk bolup duran zady edişleri gelen oklar diýe. Ona prezident malaja deýinna, diýennetdir bilen nokta anna, ha? Prezident. İşini oranok, özüne oranok, şöylemi? Şonu näňmi? Näme boljak 15-ine diýen? 15-nji ýanwarda Türkmenistanyna halky köçe çagyrýanlar bar. Nusaygala falan, salam aleykum, hakyky çıkan halka berekella diye. Karajoglan Türkmen yigidim baydak yatty, hiç tat bolmaz diye. Ýaşka Balkana gelin, Balkan bardak, näme manada diýip soraw ýüze çyksa biziň kakamyzyň emlek ýagdaýlary bardak, häkimlik köp bilýär. Dogry aýdýan näme diýip çykjak hormatly prezidentimiziň ähli çykarýan kanunlary halk üçin ýöne döwlet işgärleri halky äsgermese näme etmeli diýmek prezident öz jogapkärçiligini, wezipesini ýerine ýetirip bilenok, diýennetdirip bilenok, hiç ili şolary kontrol edip bilenok, onu şol işi edip biljek, başaryp biljek adama tawşyrmaly wezipesini. Ýaşka. Ýaşka, ay mene ýattym politika ni interesni maňa diýen. Hawa. Politika bilen gyzyklanma. Gyzyklanma. Seni haçan eplenlerine şondan gyzyklanarsyň. Garaş ber. Türkmenligi wagt Karajoglan men bilýänle boş näme? Boşluklaryny ýöne, boşlugyny ýöne şolara gulak gawartýanlara düşünse bolýar diýär. Düşünüp bilmeýärler. Düşünmeýärler. Näme üçin? Olar häzir fantaziýaň içinde. Olar fantaziýada arzuw eleminde ýaşaýarlar. Düşünenoklar. Inni Türkmenligi özüň pikir etip gör. Gazagystanyň ilaty Türkmenistan ýalylar. Bu tentekler şunu bilenok. Şu Türkmenistanyň halk ayağa alanok, Türkmenler gazaklarça yok diýen tentekler, nadanlar, öňkü ogrular, professional ogrular, yalançylar şunu bilenok. Türkmen özleri aýdyp otur, tasdiklap otur. Türkmenistanyň ilatynyň 100-den 60-70 götürmi daşary urtdy we bular öz maşgalasyny ekleýär bilýän adamlar. Eger bir halk ayağa galsa, halky hakykata gönüp durmaly. Halkyň guramaçylygyny ýola goýmaly. Halkyň daşyna gala bolmaly adamlar şular. Karajoglunyň şu günler gepleşigi bardy. Ömrü zok bolsun. Garlar çykdynmy, ýaşlar çykdynmy, çağlar çykdynmy diýe.
protesta çağırayalar Türkmenistan naklary. %100 bilýän, %100 bilýän. Lewap welaýaty boş edermenlerden. Mar welaýaty boş. Daşoğuz boş. Ahal bilen Balkany biljekkä. Ýöne ýanky 3 welaýat boş hakkaly. Özüň oryan adamlardan maşgalasyny eklemek üçin türlü ýurtlara çykan adamlar sebäpli şo taýyny aýaga aldyrajak, şo taýyny gorajak adamlar gaýtdy. Indi bu Türkmenistanda ganyna küçüklük isleýänler, Türkmenistanda Gazagystan ýaly gogolun bolsun, yakılsın, yıkılsın isleýänler bilmeýänler öýdýän bu zatlar. Käbir neşemiz janykya gahar gelýär, bilen zokpu dep garajowlanyp. Bular bilýär, bilip aňyrsına geçýär. Bular şu pursatdan peýdalanjak bolýar. Näme üçin? Bular bir okda 2 togşan aglyjak bolýarlar. Seret. Türkmenistandaky haramda we tohumynyň häzir güýji, täsiri dolu awraý gowşady. Türkmenistanda dogrymy? Dogry. Birinji pursat. Ikinji pursat ýanky aýdyşym ýaly. Daşoğuz, mary, lewap, boşap galy edermenlerden. Öz maşgalasyny eklep, öz noňary bilýän watandaşlaryň hemmesi eklenji üçin daşary ýurtlara çykdy. Esasy poýzy eşalony çekçek lokomotiv watandaşlar daşary ýurtlarda. Bu ikinji sebäp. Bu ogrulary, daşary ýurda çykan ogrulary şolaň işlerini atýan ikinji bir pursat. Şolaň işlerini atýar. Näme üçin? Haramdan diktatorlygy gowşady. Ýurtda adam almady. Näme? Şu arada bakyň aýdyşýaly hakyny tutma adamlar bilen hakyny tutma adam edil Gazagystandaky senariýaly. Kameraň öňüne, suratyň öňüne bir ýöneköý bir näçe sada watandaş görünmeli. Amala watandaş aýaga galy, halk gowgolaň turdy diýmek üçin. Öýdünde hakyny tutmalar bar. Seredin videolara, Gazagystandaky videolara adamlar şol hüjüm edýän esasy nokotlara hüjüm edýän adamlar ok atyşyna, hereket etişine professional bular. Bular hakyny tutma. Ondan aýdýarlar magazinler, dükanlar talanly, öýler talanly, adamlar namasyna degilli, biwine adamlar atylly, öldürüli. Bu adamlaryň piňine de däl, bu adamlar hakyny tutma. Bu adamlara wezipe berilen näme? Ganyna küçüklük gurna. Yak yık havas bolsun şo ýurtda. Dinlesen hakykatdan ham bir ýurtda rejimi ütköçek bolýan bolsaň, hökümeti ütköçek bolýan bolsaň, şol ýurdun hakykatlaryny bilip, şoňa görä plan, programma düzüp, hemme guramaçylygyny ýola goýup esseň bolanokmy? Näme üçin? Halk çöreksiz, suwsuz bol. Häzir sen halkyň ýagdaýyny gowlandyrjak bolýan bolsaň, halky bir gowru çörek bilen suwa mätäj etmeliler. Beýleki önümlerim bol etmeli, az önümlerim. Vitaminsiz goýmalylar adamlary. Hawa sena ýakyp ýekýän adamlar çöreksiz, suwsuz galýar. Şumu gowgolaň, şumu rewolýusiýa. Şumu halkyň nemesi? Ayaklanmagy. Ýok. Muňa provokasiýa diýilýär. We şu wagt Gazagystan Gazagystanyň has beter ýagdaýa Türkmenistany getirjek bolýan biziň bir näçe ankasy aşan nadan kezzap provokatorlarymyz bar. We şu provokatorlaryň agzyna gyllygyny sarkydyryp serede oturan nadan sürülmedi var internette.
internetçilerimiz eýleki adaty durmuşda olar tanaýanam ýok, bilýänem ýok. Inni olar ýaly gaýratly bolsaňyz, hakykatdanam olar ýaly gaýratly bolsaňyz, kanallaryňyzyň reytingleri belli. Şeýlemi? Tomaşaçylaryňyzyň sany hemme zady belli. Siz şo sanlar esasynda güýjüňizi görkeňiz Türkmenistanda. Göreli. Görkeňiz. Halky taýýarlaman. Halka öz hakyny, hukugyny nähili talap etmeligini öwretmän. Öňe sürseňiz, halky öňe sürseňiz. Edir şolar ýaly Gazakstandan kär bolýar. Belarusiýa mudaý diýen ýeri bar eken. O taýda hakykatdanam ol Ýewropanyň ýakynyna bolan soň o taýda başgaça atmosfera bardy. Edil bolar ýaly. Gazakistan ureylik bolla. Gazakistan aýdil artan harmanyny talaýşlary ýaly taladylar Gazakistany. Gazakistan talanýa. Fursatdan peýdalanyp Gazakistan şu wagt talaýarlar, hakyny tutmalar. Bizim hem hakyny tutmalar bilen işleşenlerimiz bar. Olaňa minni iştät açyldy. Bizim Türkmenistan talasak, Türkmenistanda gan öküşük edeliň. Ay bir uzaw gitmelle birazjyk wagt gan öküşük bolar soň düzeler. Dökün ganyň hasabyny berebiljekmi? Pida eden adamlaň hasabyny berebiljekmi? Söndüren ojaklaň oduny täzeden ýakyp biljekmi? Sizin çağalaňyz bar. He? Sizde wyjdan ýokmy? Sizde ýürek ýokmy? Yetimler çağalary. Näme üçin yetim goýmaly? Maşgalalar näme üçin ejesiz kakasyz goýmaly? Ya da hakyny tutma daşardan adamlar getirip ýurduny taladyp, ýakyp, ýykyp namasyny basgalatmaly. Samsyklar, internetdäki samsyklar, nadanlar, mankurt sürüsü. Gowy dinläň meni. Samsyklar. Şu adam satýanlara ananyp Türkmenistanda gan öküşüklük gol-golun turuzdursaňyz, şolaryň reklamasyna el çarpyp turuzdursaňyz, Türkmenistana baramam etişmeýäňiz. Türkmenistandaky siziň çağajyklaryňyzyň, maşgalalaryňyzyň, garrylaryňyzyň, ýaşlaryňyzyň hemmesiniň namasyny batyrlaýarlar. Şolaň ýurda sokjak hakyny tutmalary siziň maşgalalaryňyzyň, siziň emlaklygyňyzy hemme zadyňyzy talaýarlar. Eşek buyruklap ýörsiňiz munda. Näçe ýyl, onlarça ýyllap Türkde ýa başga ýurtda. Kwartira aldyňyz, maşyna aldyňyz, onyňyzy, munyňyzy düzeltdiňiz. Näme üçin? Üstünden tank geçen ýaly, buldozer geçen ýaly bular geçip gidýärsiň. Onda näme üçin munça ýyllap aranyňy gıynadyň? Eger hakykatdanam sen şolary ýalaky ýurdun ýakylmagyny, ýykylmagyny, gogolaň turulmagyny isleýän bolsaň, hakykatdanam şolary ýalaky sen gaýratly bolsaň, türkö ýa başga ýurda çıkman şo Türkmenistanda şo wagt etmelekeniňde mundan 20-30 ýyl öň. Ya 10 ýyl, 15 ýyl öň. Näme üçin gaçdyň şo wagt etjeni? Indi hemme zadyňy düzeltdiň Türkmenistanda. Inni şu Gazakistan ýaly Türkmenistany talatjak, ýakyp ýykjak ogrulaň şaýkalaryna, şolaň propagandalaryna el çarpyp, şolary gollap Türkmenistana gan öküşüklük getirjek bolýarmy? Aýdýana barwam etişmeýäňiz. Şu hakyny tutma adamlar siziň Lewapdaky, Daşowuzdaky, Maradaky hosarsız öýleňiz, millekleňiz, mal-mülkleňiz, maşynaňyz, atlaňyz hemmeniň üstünden buldozer geçen ýaly edýär. Talaýa, namasyňyzdan baskalaýa, barwam etişmeýäňiz. Açdylar Serhedi. Eýranam açdy Serhedini. Bolýa şu Türkmenistana barjak adamlaryň ýoluny açyň saklamaň diýdiler. Siziň Türkmenistana barmaňyz näçe gün? 3 gün. Şeýlemi? 3 günde boljagy bolýar. 2 günden bolsa boljagy bolýar.
Mago, siz şunu isteýäňizmi? Şunu sizin watançylygyňyz. Şunu sizin Türkmenistanyňky çağajyklaryňyza, maşgalaryňyza, howstarlaryňyza söýgüňiz. Şumy? Şumy sizin sizi adam eden Türkmen topragyna söýgüňiz we paňyz. Şumy? He? Diktator başga ýylym aýryp bolýar. Kelläňi işletmeli, kelläňi. Kelläňi işletmeli. Men size hayran o. Dogrudanam hayran. Bular yalan bir adam pankelle bolmay. Ýöne yalan sözlek gidip oturlar, ýöne yalan sözlek gidip oturlar, ýöne yalan sözlek gidip oturlar. Sizem şolary gollaýaňyz. Türkmenistanyny Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Daşardan hakyny tutmalar getirilip. Eger häzir Gazagystanyňky şu synançyk hakyny tutmalar, Gazagystana daşardan getirdiler, hakyny tutmalar. Şu hakyny tutmalar Gazagystanyny birden öz maksadyna ýetse, şular özüne berilen buyrugy, tawşyrygy üstünlükli tamamlasalar, gerek Türkmenistana gelýär. Edil Gazagystanyna nirden başlady? Gozgulum. Nirden başlady? Edil Türkmenistanyň goňşy vilayatynyň başlady. Ine. Neferedin? Ine. Görýäňizmi Gyzylja ýeri? Hazaryň kenary, Türkmenistanyň üstü. Gata ansat etmek. Inni DVK diýilen bir hereket bar. Gazagystanyna gadagan edilen Muhtar Abulyazowyň hereketi DVK. Bizde de şoň DVT'si bar. Şol adamyň eden işlerini gowsyndan, häzirki berýän interwýularyny gowy diňläň. Bir gezek del 10 gezek diňläň. 10 gezek del 20 gezek diňläň. Hemme zady düşünürsiňiz. Aýdy otur özi hemme zady. Gazagystanyň soň başarsalar, Gazagystanyň soň hakyny tutmalar Türkmenistana geçirilýär. Türkmenistana geçirilenden soň sizin Türkmenistanyna goýup gaýdan maşgalalaryňyzyň, çağalaryňyzyň, çuwalaryňyzyň vay halyna bu liderjikleriniz, bu yalançyjyklar, kezzaplar, owurjuklar garantiýa berer, kepillik berer, bolmajagyna da diýjek bolýarmy? Bular öz ýanynaky adamlar kontrol edilen oklara, öz ýanynaky, töwereginäki adamlar kontrol edibilmeýänler, hakyny tutma, getirilen agzy eýem gana degen kelle keserleri nädip kontrol eder? Nädip saklarlar? Gazagystana näçe adamyň kellesiniň kesilen kelle tapdalar. Kellesi tapylmayan bir topar göwre tapdalar. Kimiň stili? Kimiň metody? Kelläňizi işledin. Kelläňizi. Oýnatgylaň oýnatgysy bolmaň. Bular ulu güýçlüň oýnatgysy. Sizem oýnatgylaň oýnatgysy bolýaňyz. Tesirlere dowam edýär. Soň tema gerjek. Türkmenistan halky salam aleykum vatandaşlar, Döwlet Baýhan aga baky ýokmy? Baky ýok. Baky hepden soňunda belki bolar. Bayram Hudaý berdi. Baýhan sen iň goňsy ýok bolup gitseň bitiren işiň barmy? Bayram Hudaý berdi tanamayan adamyň arada bular ýalaky gürleýän bolsaň, diýmek sen nadanyň aňyra başy. Men bilen baglanşykly gata ansat internetden maglumat tapmak. Men näme iş edenim, kimdigim, nämedim. Senki görüpçülük.
Bir tarapdanam nadanyň hiç tadı bilen ýok, gep berýärler. Şeýdi benim öz içiňdäkini aýdýan, ýani ýok. Sen Allaha tapşyrýan. Türkmenistan halky baky soňky çykyşynda 60'a ýakyn ýurt ýykylar diýipdi, oň pikirini alınmagan. Ýok, baky bilen edip bolsa hepden soňunda ellegse baky bilen eder. Manaq diýär, siz ahallanma diýär. Ýok, men ahallandan, men mardan. Aňrym lewap, önü doglan ýerim türkmen gala. Türkde önü etdim meni. Türkmen ýigit gatda uğraýtdyň amsa bolýar. Durun tak men näme, baky gelen ýala, baky bara. Baky? Geljek diýsen, iýereýin taňa nämäni, sepi. Türkmeniň twah jan watandaşlar ilki her kim öz aň düşünjesini özümizde jemlesek, şol hemme ahlamonlardan ýa-da beýleki zatlardan dynar, gaýrat edin, arlanmaň haýyş diýe türkmeniň ömrüň uzak bolsun. Köp sag bol, şuň kunna. Halka hakykaty düşündirmeli. Seredin Gazagystana. Adamlara hiç zat düşündirilmän adamlar köçä sürilýär. Sebäp näme üçin? Gazyň bahasy ikisi gymmatlapdyr. Indi gaz meselesinde men size bir zat gurrun berjek. Häzir gaz meselesinde şutaýda bir bahalary alypdym men. Ýaş sebäpli gözlerim kendimden. Indi şeýle bir ýagdaý bar. Ýewropa birleşiginde, Ýewropa döwletlerinde baha adalatly bolar ýaly gazyň bahasyny birja, auksion kesgitleýär. Elbetde. Bu bir gün gymmat bolup bilýär, bir günem has arzan bolup bilýär. Ýöne durmuşda wam edip duran. Şeýlemi? Ýöne başyndan soňuna bir aýyň meselen başyndan soňuna alsaň ýa-da umuman alanda şol watandaşyň ýüzüne bähritli bolýar. Sebäbi bu Ýewropa ýurtlaryna adalat we kanun we kontrol we. Indi şol sistemany Gazagystana getirdiler. 1 ýanwardan başlamam şol auksion, birja sistemasyna görä gazyň bahasy kesgitlenmeli etdiler. Mundan peýdalandylar. Baýyň biri çykýa baryny alýar. Gaz ýok. Gaz aljak bolsaň ikisi bahasy. Sebäbi o girdi, tendere ally çykdy gitdi. Gazyň bahasy ally wurry çykdylar. Ýok bu da. Muň arkasynda köp zatlar bar. Häzir baky gelse bakyňam garaşyny alar, soň men öz garaşlarymy bildirjekdi. Salam aleykum diýe. Bak salam, häzir men seredeýin, eger geljek diýseň men sana neme iýereýin. Bolýar. Häzir men iýerem bak sana. Allym sen nemeni? Häzir. Hurmatly tamaşaçylar, men baka ştaýdan çakylyk iýereýin. Bakam gelsin. Bakam aýdyp düşüler ýalakay. Ýurtlarda gozolanyň turuljagyny ýurtdaky 60 gowrak, dünýädäki 60 gowrak ýurdun häkimetiniň üýtgöldüljekdi bu arada. Baky aýdyp geçipdi biziň programmamyzda, ýaýlymyzda. Şoň üçin bakyňam pikirini alaly, bakydan nähili habarlar bar şu temada.
Onuň men öz garaşlarymam we beýleki watandaşlardan gelen döwletli maslahatdan çykan netijelerim size ýetirmäge dowam etjek. Häzir men aka çakylygyny iýbereýin. Bakyň eli degen wagt gelsin. Bakyňam garaşyny alar, ýa-ni bir sorapdy. Niyetler gowy, planlar ýalňyş bolup bilerdi ýa. Gaty dogry. Ýa-da o ýigit onu dogrusyny sen maslahat berdi ýa, bolýa, maslahat bereýin. Men maslahatym bilen bolýan bolsa, Arslanjan geldi. Arslan Muradow, salam, salam. Täze eliniz gutly bolsun, täze elin gutly bolsun. Baky geldi. Baky hoş geldin. Salamu aleyküm, hoş bulduk. Waleykümselam. Täze elle birinji gepleşigimiz. He. Hoş gördük. Goňjan saglyplan öýçerler emme goňmy? Şükür yamanda. Yani bu aydanımıza bir 15 gün geçmeyken hoca nemeler başladı, sürprizler. Sürprizler başlady. 15-nji ýanwarda da Türkmenistanda şoň ikinji nemesini synaşygyny etjek bolýarlar. Şo Abulýazowyň adamlary. Ay. Muhtar Abulýazowyň. Hawa, baky sen nähili baka berýän bu neme Kazakstandaky ýagdaýlara? Nemede birinciden Kazakistan şunu düşünelim. O gaz meselesi däl otayda döwlet abi. 2020'den başladı, 2019'dan hatta başladı. Rusya bilen Kazakistan arası bozuk. Hazırki aslında şu ayaklanma başlan teritoriyası Rusya'nın istedik yerleri şu tayları. He, şu adaların kenarları he? Aha, ne diyeyim gün batar tarafı. Hawa. Kazakistan gün batar tarafı. Mangistav oblasti. Rusların köp bolan yeri şu tay aslında ise Kazakistan halkının %25'i Rus. Rusların ikinci bir en köp isteyen zady dilinin gepleşilmesi. Kazakistan'da yasaklandı bu. O 4 tane şert koyda şolonun biri Ors dilinin ikinci devlet dili hükümünde kabul edilmedi. Ondan sonra geçenlerde haysaydı şu yanlış basam. Ya aynı toşu bilmem ya da geçen yılın nemesinde mi geldi yani şu Şubat ayının 28'inde mi geldi ya? Fevral. O. Nursultan Nazarbayev, Brem Tokayev ikisi Rusya'ya gitti. Sinettiğiniz mi sonunda ne oldu? Nursultan Nazarbayev Kremlin'in görevlileri kabul edip aldı. Tokayev'i Putin'in özü kabul edip aldı. Kabul edip aldı. Sevenler için Nursultan Nazarbayev Putin'e de karşı gidip oturdu. Ondan sonra berde indi bu men öz fikrim Putin Tokayev'e diyen bolup biler. Seni Nursultan Nazarbayev getirdi yöne. Men indirip bilen şoň üçin men diyenim edersin deyip. Nazarbayev bilen hem görüştü de son yöne ilk başta Tokayev bilen görüştü. Ondan sonra hazır sinediyiniz mi? Tokayev prezidentliği taşladı diyeler. Nereden havar alabilmek yani Tokayev taşlandı o hazır Tokayev duran yerinde duran. Hatta Nursultan Nazarbayev'in hem yerine eğledi. Ben gidemem o içeri dedi. Ondan sonra Rusya'dan esker talep etti. Rusya, Ermenistan, Kırgızistan'dan istedi. Sonra Tacikistan'dan, Kırgızistan karşı çıktı. Ben dedi ikimiz bir nemen Ece'nin oğulları biz dedi. Çağaları biz sana esker uğratmarız dedi. Halkına karşı dedi. Yani Tokayev'in edip oturan hareketlerini inceleyelim. Bu Kazakistan için ulu zat. 30 yıldan beri munyalı neme bolanok. Miting, protesto bolanok. Hükümete karşı. Öz aralarında bolya atıyor.
Gaz meselesine gelsek. Gaz 60 tengeden 120 tengeye çıktı. Gaz indirdiler 50 tenge. Ondan sonra prezidente karşı nemet başladılar. Nursultan Nazarbayev'e karşı. Nursultan Nazarbayev hem nemettiler. İşten ayrılar. İndi nemçi yatanok yine de gidi oturan. Berde iki tane neme var. Görünüp oturan zatlar. Biri Amerika Rusya'ya neme gözdağı görkez otur. Olam şunyalı Ukrayna'da Amerikan bir tane ofis açtılar. O hazır Ukrayna'nın nemesinde olmalıydı yani şu neyli başkentinde paytahtında ofis açtılar. O taydan neme yöne otuyorlar şu Kazakistan'daki ayaklanmanı. Berden indi Rusya'ya gözdağı verir. Rusya seret Ukrayna'dan elin ayağını çekmesen bizim sen has yakınında hareket edip bilyas diye. İkinci bir taraftan Rusya'da bu fırsatı her bir krizin içinde bir neme vardır diyorlar ha fırsat. Bu Fırsattan. fırsatı peydalanı otur. Olam neyle? Şartlardan biri sineden bulsanız şu Rusya'nın önkü azap geçen nemelerini velayetlerini Kazakistan'daki neme olsun diye bağımsız bir yurt yalı Göz bu utuyarlı. Çeçenistan Dağıstan'a. O şon yalı olsun diye. Göz başta göz utuyarlı olsun diye. Ondan sonra ne için Kazakistan medyası ölçtü Rusya dinlenemedi oturdu. Şimdi ben size berde bir tane neme gururun vereyim de misal yine Türkiye'de 15 Temmuz yaşananda 2016 yılda en köp Avrupa kanalları Amerika Erdoğan kaçtı yok bu prezidenti kaçtı yok Türkiye'de şunca adam öldü zaten deyip haber verip durdu. Sonra arkasında kim çıktı? Yeni özleri çıktı şunu. Finanse eden. Hazindi Rusya edir şu 15 Temmuz'da yaşanan zaten hazır Kazakistan'da yaşanıp oturdu. Şu an toşnusunu hem Rusya'ya da oturaz. Düşündürüp bildin mi? Şu sen aýdyşyňa görä şu wagtky Kazakistandaky bolup duran wakalary gurnayan Russiýa Federasiýasy ýa-ni şeýlemi? Putiniň Putin bile Amerika berde danışıklı dövüş gidiyor. Putiniň bilen Amerika bile diýär. Bile diyor şunu. Heh. Seredi neyle oldu? Amerika Mhm. Rusya gözdağı vermek için başlattı ayaklanmanı. Russiýanyň gözüni Başlattı. gorkundygy üçin. Awa. O Ukrayna meselesinden kısıştırmak için söz Rusya'nın eskerlerin köpüsü Ukrayna tarafında. Düşündüm. Aky, bu näme onu serep yaman profesional hareket edilýär. İlki bu gaz meselesinde nälelik bildirdi zat diýilýänler ýöne halk ýaly görünýär ýöne soň esasy bu polisiýa bilen harbylar bilen uruşýanlar, atışýanlar soň resmi dolanýarlyk çaýlaryny, zatlaryny alýanlar olar gaty profesional atyşyp profesional hareket edýärler. Olar ýaly Yok. nädip taýýarlyk gördüler. Durun. Şimdi şunu bir zat var. Gaz o yanların birinci ikinci güne çıkanlar hakikaten mitinge çıkan adamlar. Mhm. Yani bir miting eğer uzarsa dışarı güçler girýändir işin içine. Hemme ýerde boluşýarlar. O öz adamlarını neme diýerler? Sağa sürýär diýerler. Mhm. Orta çıkarıyorlar. Awa. Berde de şok oldu. Amerika'da çıkardı, Rusya'da çıkardı. Berde birbirine gözle. Bir ikincisi hem Berde neymiş Amerika çıkar otur. Yazır Nursultan Nazarbayev gitti. Yaz Tokayev hem ayırıp bilse de Amerikancı biri gelip bilerdi. Edil Kırgızistan'daki yalı. Düşündünüz mü? Plan bu. Amerikancı biri gelende ne bolordu? Yazır Amerikan Kazakistan'a yanlışmasam nemesi var. NATO yok. NASA. Bu uzay istasyonu var ya ortada. Baykanov. Aha. Şimdi Amerika nemeden de Mhm. göz adamını Kosmos getirende merkezi var. Amerika otaya vayenli baza da açıp bilerdi.
Sinedem olsanız onu Rusya eski öňünden aýtdy. Woýeny baza açmaly, rus dili ikinji dil bolsun diýdi. Ýene näme 4 sany şart goýdy öňüne. Hawa öňtärlik. Indi berde türkmenler bilen hem gazaklar garışdyrmaly däl. Mhm. Näde? Gazaklar näme bolsa da türkmenlerden biraz ýaşaýyş bolarak näme farkly ýaşady ýöne şulam bar. Şaýda ikisini bir millet tutup bilýäs. Olam näile? Kazaklar birazcık näil diye mesela diki. Yine 2020-nji ýyldan 2021-nji 2022-nji ýyla çeldi. Pandemiýa bolan üçin birazcık işsizlik köpeldi. Bu mitingin birinci, ikinci günü üçün aydı otun. İşsizlik köpeldi. Benzine neme gazlara üstüne nem etti mi? 60 tengeden 120 tenge. Bunun hem nemesi var, etkisi var. Yönü ondan son klorucu daş güçlerin nemesi. Bu gidip sineden bulsanız dördüncü nemede yanlarda bolmalı. O saraya girmeler, yok polis emniyet nemelerine girmeli. Öňkü beýleki ýurtlarda akylan kopýasy boldy diýdimi? Kopyası. Yani Hawa. şimdi Rusya'da sinediyen bulsanız berde kim orta sürüyotir? Bu diye Fethullah Gülen'indir diye. Birin diye e, Daesh Horasan'dır diye. Edward'ın diye. Şimdi ben size burada da dedim. Devlet ağa. Sen Kanada ne çayıza edip geçtik. Daesh Horasan haysi teritoriya. Hazırki Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan teritoriyasını alya. Hawa. Önkü Horasan bölgesi şu. Mhm. Daesh'in adı neymiş Horasan oldu. Sebebi şu bölgede karışıklık çıkarmak. Hawa. Şo sebäpli şo regiony, şo taýyny bulaşdyrmak. Şimdi berde bundan soň odun burucu Türkmenistan'a geçýär. Ýöne häzir indi Türkmenistany gürleşmäne başladylar daşarda. Analizciler Hawa. zatlar. Ine şu Sebäne Merov diýen bir täbirmi bakay. Şunun içine goşup goýber. Merov diýen bir tomaşaçymyz aýdýar Türkmenistana ýene 5 ýa-da 6 aýa ýetmän başlaýar Türkmenistanda diýen. başlap biler. Aslında meniň birinji görüşüm şotu, belki 5 aýa da ýetmän biler. Onam aýdyn. Ýöne şu ýylyň içinde bolar. Ondan başga sebänem üçin Türkmenistan nemede o pimi çekilen bomba. Hazırda duran. Haçan ýaryljagy belli bolmandyr. Halkasy çekilen el granatynyň halkasy çekilen. Haçan partlasa partlaýmaly. Ýöne şunday bir zat var. Kazakistandaky ýaly bolmaýar Türkmenistanda. Onam hesapdan çıkarmam. Sebebi Kazakistan bir avantajlı yeri var. Awganistan Mhm. bilen granitsa däl, İran bilen granitsa däl. Avantajlı yeri şo taýy. Muny Kazaklaryň özleri hem aýdýar. Türkmenistan ýaly däl bizimki diye. Sebänem bolsam Kazaklar bir-birini tutýan milletdir. Muny hem Hawa. ýatdan çıkarmam. Kazaklar bilen Türkmenler aramızda bizimki hem neme bardyr. Siz aýdýan bir millet bolup bilersiz, ýöne tapawudymyz bar, ýaşaýyş bolarak olaryň düşünjesi bilen bizimki. Onun için Mentalitet, düşünje tapawutly. Baký, o, Ferit, o Türkmenistana özüni oňaryan maşgalasyny ekleýänden yüzden umuman Türkmenistanyň ilatynyň yüzden 60 we 70 göterimi daşary urtda diýilýär. Bulaňam esasy agramly bölegi özüni oňaryan maşgalasyny ekleýän adamlar. Bular aslında cemiyetiň içindäki güç, esasy güç. Türkler vurucu güç diýär. Esasy zarbany urubiljek bir hereketiň uğrunu ütködibiljek, taryhyň akymyny ütködibiljek edermenler ýurduň daşyna. Onda Türkmenistandaky senariýa nähili bolar? Türkmenistanda başlasa nähili başlar? Sen pikiriňe görä. Sebäbi Türkmenistanyň edil Gazakstanaky ýaly öz ilaty ýok. Ýarysyndan köpüsi Türkmenistanyň ilatynyň daşary ýurtda. Türkmenistanlar barwam yetişmeýär diýdimi men ýa? men doğrusunu aýtsam Döwlet aga, men Türkmenistan nemesine girende biraz näil diýem, iňňäň uçunda duran ýaly bir zat görýän.
Şunu bir zata halk bizde ne Kazaklarda da yok. Lideri yok başlanda. O e, devek ama neme olar zatlar o hikaye olar on zat yok devaka diyen zat başlatmadı onu. Muhtar Abulyazov zadyň nemesi yok Yok diýärmi? yok ulan Rol hiç yok diýärmi? hillemesi yok. Yok yok ulan hiç hili rolü yok o tayda. Onda devlete de Türkmenistan'da istat edilmeýär eger olaň rol yok bolsa. Daşardan istat edip olmaya devlet ağa. İçeriden ediyorlar. Birem komşu taraftan ediyorlar. Goňşy Yönü diýende men Afganistan tarafından karışan. Talibanlar bilenmi? Taliban bile sebebinem için. Amerika'nın bir planı var. O öňe maýdyp geçişmeýär. Afganistan'dan çıkanda onca nemeni yarağı boşuna koyup kaçmadı o tayda. Sredin Aziýada hiçbir yurtta bolmadyk yaraglar koyup kaçtı o tayda. Gaty dogry. Yaraglaryň aslında 60-65% kimin elinde? Horasan eline geçti. Daesh Horasan'ı kim türmeden çıkardı? Taliban çıkardı. Yani berde deme yalı gidip oturan. Örülen saçyalı, Arap saçyalı gidip oturan bu. Şimdi onun yanı sıra hazır Türkmenistan hem bolsa da yan karışmayalı. Neme yakın. Siz aydın. Afganistan'a yakın. Türkmenistan'da bir zat patlak beren ýagdaýynda biz berden on ýan neme gerek gel. O siz aydın. 24 saatı geçti mi mene doğru zat karışamak doğrusun esem. Alıp çıksa bolar mı? Alıp çıksa bolar. Halk bolup alıp çıksa bolar. Sebebi hükümeti başa getiren hem halk, ayıran hem halk bolýandyr. Ya o şeýle bolan häzir internette seredýän. Inni bir daşarurda çıkanlar, bir daşarurda bir gözi açılıp hakykati görüp, haýsy ýalan, haýsy dogry, kim allaýa, kim allanok, haýsy zat halkyň bähgidinde şolary seljeräjek ýaly görýän bolan. İnternetdäki aktivlen köpüsi şol yalançylaň, provokatorlaň, şolaň töwereginde el çarpyşyp, şo taýdan bir özüne ýal, çörek bir zat gözleşip, çilim, oduk buduk gözleşip berler. Men şoňa haýran galýan. Ondan şular ýalyky aktivler bilen nädip biz halk bolup şu bela beterden özümüzi gorap, ýurdumuzy gorap, saklap alyp galyp biler. Yo men Ýaktyrman, aýdywdym. ýiktirman, namusy batgalatman. Yo Türkmenistan'da men onu göremok döwlet ha. Ýöne boljak. Boljak zat gaçarymyzam ýok. Ýöne bizim Onu sen içeride aýdýan, onu sen aýdýan diňe Aşgabat bilen çäkli galjak-da. näme galjak? Aşgabat bilen. Aşgabatda bolar, güpür tapır. Aşgabatda bolly. Ondan ol beleki welaýatlarda hiç adam bolmaýar. O sizin aýdyşyňyz bolsa Ingo varianty bolar ýane. Ýok, adam almada. Daşowuzda, Yo Lewapda, Marada. Sen özüň bilýän. düşünüwotdy. Düşünüwotdy. 18 Kim ýaşyň üstü çağalar, ýurtdaşynda. çağalar kete gatsanma, ragatka bilen ýaşular näme? Yo dinleň 18 ýaşyň üstü ýurtdaşynda onu men kabul edip otyryn. Ýöne şunýar bir zat bar. Eger sizin aýdyşyňyz ýaly Aşgabatyň içinde ne bileyim wayenler öz arasında näme edip polisiýa bilen birleşip bir güç bolup etse Ingo varianty bolar. O Ingo varianty bolar. Ýöne şu da var. Halk ayağa kalıp Kazakistan'daki ýaly bir zat bolup näme etse bizde iňazy 1000-2000 kişiň aradan çıkması bolup biler yani. Bir hepden içinde. Ölüp biler. Näme Hmm. için diýende se İran'a boş durmaz. Afganistan'a boş durmaz. İran näme dip biler Türkmenistany? İran asıl İran düşmanlardan biri de olan. Yo düşmandan berde İran näme basyp alar diýjek bolýan. Yok karıştırar. Oğuca karıştırar yola. Basıp almaz yana karıştırar. Ortalığı karıştırmak da İran'ın üstüne yoktur.
Yo, o tarafa doğru mu? Garıştıra. Yine bir neme var. Hazır yadınızda bolsa size bilýäňiz, ondan Arap baharı vardı. Ha, o. Hazır indi Türk baharı başladı. Türk Doğru. baharı demek Türkiye Cumhuriyetleri hemmesinde bolacak zaten. Hazır men iki sany yurt Orta Asya'da garaşy otyn aslında bolar diýip, olam haýsy? Türkmenistan bilen Tacikistan garaşy otyn. Tacik halkam neme çeken de çekçeyini. Hı. Ramazan Cuma sonra ya baki. Sözün ağzında unutma. Ramazan Cuma diye. Şu yılın içinde olmasa ne edeceksin? Baki deyip sonra. Yo, men aýdyp otyryn, men öz görüşimi, analizimi aýdyp otyryn. Ine şu ýylyň içinde şu saatda boljak diýip aýdym. Ýa aýtdym. Men görüşüm 5-6 aýyň içinde. Ýöne bu öňem bolup biler, soňam bolup biler diýdim. Ýöne şu ýylyň içinde boljak zat. Men görüşüm ýani %75 şu ýylyň içinde boljak görnüpdir. Häzir Timbole Onda sevdaram uzağa edecekkenle, ha? ve onu başından aýdyp gelip otursa devlet. Timbole ýene bir zat var. Häzir gorkam girdi aňyra. Gorky girdi. Häzir näme diýe? Bulam näme başlady. Eğer Türkiye esker gönderse biz hem gönderer zat diýip on ýaly nämelerem var. Kazakistana. Be, Owa, Türkmenistan. Türkiye goýberse Türkmenistan hem goýberik bilýär. Hani indi bärde näme bardy? Türkmenistan garaşsyz baky bir tarap ýurtdy, bagymsyzdy. Hani nirde? Ya ön aýdyp gelişim ýa o kazyň ýüzünde galdy. Inni, şu taýda. Baki senden bir daha sorajak. Şu Gazagystanda şu wagt bolup ýakylyp durulan zatlar şuny internetde zatda paýlaşyp şuny berekella gowy diýäňiz, dogry diýäňiz, ay doganlar, brat, ay näme ele diýip şular ýala ketmek dogrymy? Kardeş yurt bolup doğru. Ya ilk bir millet, Bu iki edilýän devlet zatlaryň ülke. arkandan başga oýunlar bolsa näme? Yok başka oyunlar var. Yani halkın yanında bolup doğru diýip näme diýen kabul edýär. Yani bu hazır hökümetlerin içinde edilip oturan bir zatda. Sebebi hökümetler Halkın yitiriyor. kontrolünden çıktı iş. Kontrolden çıktı. Yani näme etjek halkın yanında durmaly bolan mecbur. Başka yol alacın yok da sebebi. Yine näme aýtjaktym şuýda bir näme vardı. Kazakistan özem halka şu taraftan o birinci, ikinci, üçüncü gün çıkan halka şu taraftan hak berýän ýöne. Gaza bay, nefte bay yurt. Kataryalı bir yurdu düşünün. Ýöne garip ýaşayan birazcık yurt da Türkmenistandan gowy ýöne garip. Orta Asya'da en gowy yurt Kazakistan ýöne. Ösünde ýylda 16% ösýär. Ya oğlum yaşayış şertleri bizimkiden gaty He, olur. şulan bolup biler. Hazır Kazakistanda näme boldy indi? Petrol fiyatlar, gaz fiyatları üçgeye. Bunun Hı hı. burucu Bitcoin oynayanlara dokunýandyr, ona aýdyp geçeýin. Bitcoinçilara da diýýär. Sebäbi Kazakistan Hytaýdan soň ikinji ýerde durýar Bitcoin nemesinde, fabrikasında. Ben sana erwet tatlar aýtdyň bak. Inni şuýda Ramazan Juma senden bir daha soraýar. Aşardan hiç taýda edip bolmaýan bolsa onda sen ozal gepleşiňde aýdypdyň ha diýe. Biziň ikinji planymyz Türkmenistan diýe. Men düşünmedim, Nähili sen düşündin mi? ikinci planımız Türkmenistan. Ramazan Juma düşünükli etip ýatsana, şoňa biz jogap bereli. İrlan Mirapov diýip biri ýazýar. Döwletaga ajdar diýýäni Aşgabatdan orta çykyp döwlete garşy wagty Berdimuhammed gaçyp Krasnovodda oturdy.
Eger türkmen ayağa galsa birinji gaçjak Berdimuhammed diye haramdag diye. O doğru. Bizimki yöne kaçar. O hakikat. Hazır Nursultan Nazarbayev hem kaçtı diye levelin toşun nemesi yok onun ama kaçarını. Edil olur ýaly gaçar ýaly neme ýok, ýagdaý ýok. Yok o adam kaçlarına men aynen ama prosto otayda Rusya'nın berilen haberlerine inanıyorlar hazır. Köp kişi. Olaram gowy neme dip gorkuzyp şeýlämi? O şu Öz da şertlerini kabul ettirecek bolýarlar. öz şertlerini kabul ettirecek. Birinci neden bolsanız bankalar, zatlar ne medyalar adamlar. Maşinler buldozer bilen girip. Aw, talaýarlar. Soň bu ýurdu näde dikeltmelik? Kimiň hasabyna dikeltmelik baky? Kazakistan mı? Aw, Gazakstandakylar. Ina biziňem bu şu tenteklerimiz aýdýar da, gan öküşlük bolar Türkmenistanyna ýakalyň şey deliň. Sen öz ýurduňy Türkmenistanyny ýakdyň, ýykdyň, tekizlediň. Soň muny ýene watandaş dikeltmelilermi? Ya başka Normalde kim planetadan dikeltti? dikeldiýärler. O vatandaş dikeldiler de yana indi umun yalzat Yo şu ayaklama döwleti bulunda täzeden dikeltmek. Şu ýykylan ýerleri oňarmak üçin şuň watandaşa salgyt bolup gelenok şu. gelýär. Watandaşyň durmuşy şertlerini şol nemedenokmy, kynlaşdyranokmy? Ýene şoň Kıyınlaştırıyor da ykdysady yine bir tarapy gelip watandaşa degenokmy? şunu yapırzatlar eğer de indi Türkmenistan'ın sonku bir neçe yılda mesela Xitay bilen bağlaşan dagaworunu bilen moktaşyn saysam ýöne mesela Kazakistan'a 10 ýyl bir nemesi yok. Kazakistan sebäbi birazcık iş nemesinde özünü düşünen bir millettir. Hökümet hem şon ýaly. Yani gaz petrolün nemesinden yine de bir iki en kısa wagtda bir iki ýylyň içinde özüni alıp çıkar diye düşünüyorum. Türkmenistan'da de bu adam çekibilerini çekiptir de bilýäňiz mi? Gaz neme olsa nire kontrat bağlaşma olsa bağlaşan adam bizimki. Kazakistan neme olsa birazcık yurdunu düşünen adam, yurttaşından e, buna biznesmenler getiren adam yurduna. Bizimki ona etmeyere. Düşnükli. Ştaýda Nazar Bayramow dip birýär diýä. Organ işgärleri garny dok olary lişni hereket, artykmaç hereket etmeýe, olar artykmaç hereket etmeýe, ýaşasyn arkada diýip ýörler. Organ işgärleri, ýani organ işgärleriniň garaşy bolma turmaň olar ýalda diýe. Men şu devlet şu yalaydan da her seferinde diyen kebir kişiler şoň üçin meni agent zat diýen tükerýärler da. Şu yanlış düşünce aslında. Organ işgärler garyn dok zat diýerler. Ola garyn dok bolup biler. Ýöne şunu ýapyr zat da iň ýigrenlen adamlary hökümetdir şolaryň. Hökümetiň başyndakylar iň ýigrenlen adamlarydyr şolar. Otursa tursalar söýüp ýörendirler. Balky ýadymdan çykman kabirden sorajak. Şu Levapda ýasama näme salyut salyut bilen nemetdiler. Bir provokasiýa boldy şo taýda. Adamlar üýşürip şo ýasama salyut şoňam içinde şo partlanmagy töwerekdäki adamlary ýaralap öldürür ýaly içine de zat goýulan umuman salyut däl bomba partlatdylar salyut diýip. Eşitdiňmi şunu? Yo onu internetten eşitdim de ýöne Aw. Serdarabad diýip oturan ýerlerim pas näme diýem o taýda tanıdymken de onu bir habar almadım yani. Sen pikirin ora şolar ýalat bolmady şeýlemi? Ya habar almadım bolsa habar alardım ýöne. Şo taýda Böyle ölen adamlaryň howsarlary meň bilen habarlaşdylar şoň üçin. Onda istatyp bilmeýän ýöne 50 kişi 60 kişi diýe onu ýa bir zat olsa çykaýmanty. Indi şunu Ýöne eee şunu aýdaýyn döwlet mhm. interneti şo günü nem etdiler. Şo siziň aýdyp oturan günüňizde şahmat nemesi ýaly etdiler.
bir yerde işlese bir yerde işlerine okşon ýaly etdiler internet lebapda şonda işlem etdiyse de bolýar. Neşeli bir zat var da şu provokasiya Gazagystan, ondan Gazagystanyň soňky boljak zatlar hemmesi bir hili öňünden planlanan ýaly sebäbi. Biz şoň ýzyna düşdük, şonu ýydarlap gördük. Şunu kim etdik diýip. Ondan inni ýurdun içindäkiler aýdýar, şu diýe daşary ýurtdan halky provokasiýa çağıryp oturanlar bar diýe. Şolar etdi diýe. Inni Kazakistanda mı? yok Türkmenistan'daky şo Lewapdaky partlamany. So salyudun yerine şu salyudun içine bomba bolar ýaly edip salyudy partlap adamlara ziyan ýetirer ýaly ýagdaýa getiren. Özüň bilýän Türkmenistanyna komitetiň milli hukuklygyň habary bolmadan çöp başy gymylanyp. Dogrymy? Doğru. Hemme zatdan şonuň habary bar. Inni şonuň içinden birini satyn alyp zat edip etdirip bolar. Ýöne häzir daşary ýurtda Türkmenistanyň içine olar ýaly täsir edebiljek hiç kim ýok. Listoka yaratdyk diýenem ýalan, otaýda listoka ýaradyp bilmeýän adamlar bular ýaly bir partlama provokasiýasyny nädip gurnosyn. Bu bir hili hakykata gawat gelen ok. Ýöne umumyň aýdylýan, öňe sürilýän tezisden garaýşlaryň içinde iň hakykata ýakyny şu gelýär baky. Şey diýerler. Organ işgärleri, hatda şu hukuklyň ýol başçylary, zatlary inha haramda şular ýaly bir zat borly görýänmi? Saňa biz gerek. Bize gowy seret, bizi gora, innikide az beter bolmaz ýaly, şunu dowam etmeli ýaly. Biz saňa gerek. Şoň üçin inha biz şunu derrew anykladyk, şeýitdik, beýitdik. Özlerini reklam etmek üçin, özlerini gerektir etmek üçin netdiler şunu ýalar. O bolýan. Durun. O bolýan zat. Bir. İkincisi o daşary ýurtdan listovka ýa-da daşary ýurtdan biri jaň edip etdiripdir zat diýilerine men inanmaýan. Belki ya şunu aýdyn döwlet ha, mesela kısaça bir zat gürüň bereýin-de. Bu Türkmenistanyň içindäki häzirki ýagdaýy gürüň bereýin. Nirdeligini hem aýdamak, haýsy welaýatlaryny hem aýtjak-da. Türkmenistan içinde bir welaýatda şunu aýdyn, Türkmenistanyň iň kenar ýakasyndaky bir owoda diýeýin. Owoda. Düşündirip bilýärmi? Kenar ýakasyndaky ýa bir şähere barmaň 4-5 saat sürýän ýer. Şol ýaly ýerde düşüniň 60.000 kişi ýaşaýar. 60.000 kişiň içinden 8.000 kişilik bir owada, 8.000 kişilik bir owada 6 erkek, 3 aýal. Meheme işleýär. Prosto owada ýaşap ýörler. Şo taýda doğup, şo taýda ulanan özlere. Gece saat 2 bilen 4 arasında 3 tane maşin gelýär, durýar owaň bir ýerinde. Maşina minýärler, görüşýärler. Kim näme etdi, kim näme goýdy, kim näme gürledi. Sonra düşüp gidýärler, boldy. Ertesi günem almaly adamlaryny alýarlar. Indi şunu ýaly häzir meniň aýdan ýerim 8.000 kişilik bir owadan gürüň berdim. Häzir indi muny uloltun matematik bolup Türkmen awadyň içine alın ýa-da Maryň içine ýa-da Aşgabatyň içine 10 kişiden biri bolup çykýar. Düşündirip bilýärmi? Yani diýjek bolýanym olar biljek bolsalar onu uňarany, oňa nemeni malzemesini getireni, zadyny öňünden hem bilýärler gerek bolsa. Sewa edilýän zat eno goto şunu azadyň orjak biz zat diýseler. Düşünekli. Berkelli diýilen bir watandaşymyz, tomaşaçymyz 2025 çenli bolsa mes bolaý diýe. Şoňa çenli ortak bolýar. Yok. Ben şu ýyl görüp otyn. En geç gitse 2023'ün başı ýöne men şu ýyly %80 neme berip otyn, garanti görüp otyn. Onun üçin
Käbir kişiler aşağıda nemeler okuyan da yorumları devlete Baba Vanga diye Nostradamus diye yine bir zat diyeler onun için on yazat olmana gerek ya da kehanet bilmene gerek ya. Bol oturan zatları görmek gerek. Yani o idarlatan oluyor. Ya. Bol oturan zatlar görkezi otuyla. Sinan Yıldırım diye bir vatandaş yazmış. Türkçe Türkmenistan halkı için isyan doğru olmaz. Kardeş biz de aynısını söylüyoruz. Aynısını anlatmaya çalışıyoruz. Ama Ya men anlatamıyoruz. başlamak yöne devlete. Neden? Ben Sebäbi ben isyan ben isyanı desteklemiyorum. Ben ben gowgorluğu destekliyorum. gorlanmak. Halka Ben ziyan verecek. destekliyorum bir Halka taraftan. ezir çektirecek. Yitki çektirecek. Daha da gorlanmak. Ha bu bakın. Ama şunu yapır zaten devlet abi bundan sonra geleceklerin hem gözü korkarıyor men destekleyen halkın hem gözü açılar içeridekilerin hem. Men destekleyen. Şunu desteklemek yöne velayete girse ona karşı men. Yöne halk devlete delden hükümete karşı çıksa onu destekleyen yöne. Yok halkan bir tayyarlamasan, halkan bir nemetmesen, bir hakikati da düşündürmesen, türgönleştirmesen, ine Kazakstan'da halk çıktı. Nemetçenin bilen o BBC, beyleki halkara nemelen metbuatın, medyan, habarçıları var, mikrofon tutup maksadığında neme diye düşünür bilen o. İnni bundan sonra neme olur diye düşünür bilen o. O beylik Bilmeyeler özlem. bilmeyen adamı köçäsirsen, köçäsirsen. Bulan arkasından hakkını tutmalı. Şagallar prosottan peydalanacak öyle. Şu devek ayalı. Şu Abilyazav yağlılar. Ondan şolara gün geliyor. Bakı. Yo Şoň için olur tere olur lütfen ister şu istemez adeçenni devlet Burmut bakı. Burmut. Şu adeçenni öz yurdundan pulogurla gaçan bağlan goşa durranın içinde yasama biznesmennin aslında bular döwleti halkı talap uğurlap gaçan adamlar bular biznesmenler bular halk uğurları. İş uğurlar. Şunça 30 yılla yekaca studente kömek ettiler mi? Her yıl yekaca student yetiştiren olsa 30 tane şulan adam bolýardy, dogry adam. Kadr bolýardy 30 tane. Yekaca ni yetiştirse hiç biri etmedi. Bilim sistemasynyň hem adamlar mankurtlaşdyrýanyny bilýärler. Ýöne istat eden oklar. Näme üçin? Sebäbi diktaturada mankurt gerek, bulara da mankurt gerek. Ulanma üçin mankurt gerek. Bilýän? Bulara möhbäk beýdi üçin mankurt gerek. yöne sesim geliyor mu? Awa. Bundan sonra on yıl bolmaýar daşa. Bundan sonra gelecek prezident için men on Yok, yıl bir zat men şoňa garşamam. düşünebilem. Türkmen halkam Bir zady ekmen. Meselem tolap ýatan çölle. Sen şol çöle hiç tat ekmen. Nädip garpy diýjek? Gaňyny diýjek. yo tay doğru yeri düzeltmeden de yöne şunu bir zat var. Halkam uyanıp otur. Bir Yok ikincisi men oýanýar da imkan halka çıktı durun halk. bile devlet Halka yekecemek. düşündirmeli, näme etjegini, näme hil etmelisini, soňunda näme üçin çykýar, näme hili bolmaly, şundan näme hil netije almaly, niraçenli gitmeli. O çykdy halk Kazakstanyna, ondan bundan Kalaşnikov'un sesi gelip başladı, olun durdu, näme etjegini bilen o. Tanklar, samolyotlar, vertolyotlar gördü, halk doňdy galdy. Ýöne halkyň yzyna bukulup hakyny tutma getirilenler o taýdan atyşyp otururlar. Oýam olar gitdi Vallahi grajdansk uruşa. Ýaly onlar halk tayin geldi hiç de tatdan yöne habar ýok. Halk doňdy galdy şokdy. men diyecek bolýanym şu. Seredin. Eee ne diyecektim size azı düşündüreyim. Bir yurdun mesela bir yurdun Türkmenistan içindeki neme görün berem. Bir yurdun yurttaşından başka bir yurt. Bir yurdun Türkmenistan içinde 150 tane agenti var. Bir yurda değişler. Ol Hı hı. agentin hem 150 agentin hem 350 tane yerli vatandaştan şolara hizmet eden agentler var. Nemeler, muhbirler. Düşündürüp bilen mi?
Indi Türkmenistan içinde neçe tane yurdunki bardır şonyalı. Düşünüp görün. O, yani bu yurttaşından hareket edip oturanlar ya biz hemmemiz hem. O, biz azı bana sorasanız boş. Bizim edip bilyaz adımız dinle nemeni korkuzmak. Ama Berdi Muhammed korkuz bilyaz. Yani asıl hareketi içindekilerden yankı etti mi? 350 kişi mesela. Bunlar hediye. O sizin adışınızda da can var. Az ağırdan Kalaşni'nin sessiz at dediniz de. Mesela bu 350 kişi de var. Türkmenistan'da da var. Yani bunları edip biler. Ses çıkarıp biler. Karıştırmak için. Ya da gidip bir önemli bir adamı ortadan kaldırıp bilerler. O bolup biler. O, yani o riski hem göze almalı. Yani Kur'an çıkaracak bolsan kan görmeli ya da kansız uruş yoktur. Yani maksimum bolanda birazcık barışçıl bolsa ben onun taraftarı. Yani ben şonu göremok da devlet ağa şonu yazat bolacağını düşünemok. Barışçıl. Bu wagşylaryň arasynda jeňelin kanuny ýörep durka ne etjek şo ne edip etjek diýen. Seňem diýeniň dogry Allah. ýöne killäni işledip diplomatiýany ýady edip bolarum ka diýip soňuna çende synaşyp görmeliler. Ştaýda Merw diýen bir tomoşaçymyz. Sonra çelli devlet ağa durun Ha, devlet ağa sonra çelli bolmaya sevenemçi. Yine yan yakında kimin nemesine firmasını yaptı? Angliya. Berdi Muhammedov'un yeğenine. hı. Kim nemetti şonu? İhbar diyeler ha. Türkmencesini biliyor mu? O katı görmedim. Ha, arz şikayet etti. Kim etti? Berdi Muhammedov'un oğlu. Ne için? Sebebi o Şamlı Şumlu mu? Kim o? Şamlı mı diyeler Şamma adına satar, doğru. şamma Aha Şam. tavus. Aha. Ana şonu Berdi Muhammedov Serdar'dan biraz gol görüyor. Biliyorsunuz mu? Finans tarafını şona inanıyor. Aslında o işleri o etti. Şamma Germanya'ya şamma. çıkardı. O Germanya'ya çıkardı 35 mi 38 milyar dolar. Rusya'ya çıkardı 40 milyar dolar. Haberde Serdar bir hili öy neme yalı kaldı. Oğlu yalı kaldı. Hazır öz içlerinde de birbirlerine mevcut. Hazır Serdar berde de Serdar bir okta iki tavşan uğru atıyor. Hem halkın gözüne gol görünecek. Hem Serdar'ın men elime şans verseniz men öz tohumumdan bile nemedip bilýän halka karşı gelenler çizdiler bilýän diýip. Yani onlar alacağını aldılar ama sen çizilenden hem Angliýada bir firma yapılsa ne bolacak yapılmasa. Zaten boş duran firma to. Prosto para karaklamak için karavan firma to. Kesinlikle. Bak şuna cevap verecek mi? Merve. Bu gowwalar Türkmeniň peýdaty bilen gutarır inşallah. İran dağlar, Türkmenistan, İran'dan iki vilayetimizi alyas, Owanistan'dan iki vilayetimizi alıp, Ulu Türkmenistan olur ve gow lider de gelýär bize diýip. Yok. Hiç go olmayar eğer şunu etsen. On yal bolsa yine Türkiye Suriye'nin yarımını almalı. İran yarımını almalı. On yal burzasın. Ne için almaya? Gransyasına koşmaya. Sebebi politik bolup kellesi işleye birazcık bularınki näme bolsa da. Sebebi aňyrda kalsa bulan peýdasyna ýaraýar. Şu aňyrdan gelen howpy görýärler öňünden. Türkmenistan hem şonu bir ikem sen sadece Awganistanyň da Türkmenistan halkynyň 1,5 milyon köp Awgan türkmeni var. Sen pikir edem gelip Türkmenistan'dan Almanya neme bolar? Şolar saýlaw bolsa Almanya adam öz adamını getirir goýarlar. Bir ses verseler yeňdiler adamlar. Neme Owanistan'da näçe milyon Türkmen var diýdin? 6,5 milyon bolmaly. Doğru. Neme bakay, Nazar Bayramoviç Gadakda öňün bolmuş ýagdaý şonda näme sebäp boldy? Öňkü neme diýen şo 2011-nji ýylda boldymy? 2000 o ýöne nemelerin arasında boldy, öz aralarında boldy döwlet ağa. Bilen Kazakstandan Ýok, şonda da bir neme bollar, şo taýda. Şol Nevit gaz firmasynakylar aýlyklarymy gallaryň diýip, şo aýlyklar ýetenok diýip, şonda bir neme Ýok, bollar. nemeler bilen boldy, zatlar bilen boldy.
ölüm ýitimli. O Gazakstanda ýaşaýan Hytaýlar bar ha, musulman Ha, Hytaýlar. Bu Uygurlar bilen goşulyp Hytaýa garşy uruş edenler. Olar bilen şüňe Gazaklar arasynda boldy. Onam Hytaýlar etdirýär. Näçe sany neme öldürildi. Siz aýdyň. Hytaýly öldürdüler de şonda. balaňa sıçyp kaçarmyka haram bolu diye. Haram goýun Balaňy häzirem sıçyp kaçaýmadan otyr. Häzirem sıçyp otyr. Şoň üçin esker goýur endi otyr eski. O geçti nädip o köse diýen bir ýalşylyk. watandaşymyz ýazýar, döwletdaga bu internetdäki kanallarň haýsy birine ananmaly. Seredin Owçu maňa galsa owçu oýlansaň, owçu hemmesini oýlansaň dinleň. özüň gözüňe ýetirip dursaň, aýdýan zady bilen edýän zady gabat gelýärmi? Halkyň bähbidine Hemmesini dälmi? dinleseňiz özüň çık ýaşa orta. Öneme Öz analiz etmeň aýdyp öwrenin. öz Kanala özleri inanmaň, ýalňyşyp, analiz edin. özüni yalanlap otyrlar. Öz gurrunny özüni yalanlaýar. Yo, Döwlet abi bizimkiler doğrudan almış kanala inanıyorlar. Hiçbir kanal, даже bizim kanala inanma, analiz ediyor öğrenin. Bir zala aydırlı oturan bolsa ya da mesela gap'in içinde bir gap vardır. Mesela bir gapler açık aydılmaz. Bir zala aydırlı oturanda. Şonu analiz edip öğrenseniz has gowul on kadiyama göre. O öz durmuşumuz üçinem gowgolar. Durmuşy tejribe kazanmak üçinem deňe bir siýasat halkyň geljegi derler, öz durmuşumuz üçinem gowgolar şeýdi. Analiz etmäni, dogry netije çykarmany öwrenseňiz. Hüşgär bolmany, äga bolmany. Yıkman, yakman, gan yokman döldük bolarmyka diýe. Muny ýaňy gürleşdik. Ýaňy gürleşdik. Baka aýdyp geçdi. On diňe vayenlere daýmasa bizim öz vayenlarymız. Ha, ol gaty. Bilgice, Ol nemen öz şol dolanylşyň öz içinden, häkimiýetiň öz o bir içinden. gece daha çelle 8 Ha, saatin içinde etmedi yine bollar şu. Arslan Muradow Eýran bilen Türkmenistanyň hiç ýyly diýe granitda dawasy, serhet dawasy ýok diýe. Serhet dawasy ýok, olar ýazat ýok, ol dogry sebebi. Bar Döwlet ağa nämçe ýok. Ýok, Ors paşasy 1916-njy ýylda Günorta Türkmenistanyny ýylýan ýa-da türkmeniň sährasy, türkmeniň ýaýlaga çykýan sährasy bar. Şol sebiti Eýranlara sowgat berýär. Orsun paşasy. Şeýdip biziň Günorta Türkmenistanymyz, ýaýlagymyz Eýranyň eline geçýär. Eýrana sowgat berilýär. O serhet dawasy dälle, şo biziň ýurdumyzyň bir bölegi şolara sowgat berildi. Yo, Hazarda da var ýöne, Hazarda da var ýöne. Hazar meselesinde İran bilen o çakmışyk adam boldu onda hatta İran bilen. İran'ın näçe adamını öldürdü Türkmenler. O Hazardaky neme düşünşmelik dowam edip dur, onuň nemem ýok. O Hazardaky diýen ha. Şey diýär Ramazan Juma. Men baka beren sorum şundan ibaret. Baky mundan bir näçe ay ozal bir çykyşynda Türkmenistany diktator rejiminden gutormak halat etmek üçin Türkiýede tanalyan adamlar bilen görüşdük diýe. O dernekde aýdanyň bola aýmasyn. Şeýle bolmagy mümkindir. O Merim käbir gizlin kodlar bar, emma şunu aýdaýyn, Türkmenistan ulalar territoriýasy we gowy günler bar biziň üçin inşallah diýe. Ben İnşallah 2023'ten soň ýöne 2023 hem diýmän 2022'de bozulsa 2025 2028'i neme der Türkmenistanyň häzir napyrmer näil diýemezle aýdaýyn häzir. Mesela Türkiye'ye al olması için hiç olmanda Türkiye'ye al olması için çıkıp öz isten aydar yal öz isten eder yal olması için 2028'i neme der tapar. He, bir şunu yapar zaten 2028'den giyeceğim bolup biler. Sebäbi hazır şunu amyattan çıkardık devlet ağa Kazakistan'da bolan zat yine bir ucu var.
Türkiye Cumhuriyetlerini birleşmeyini istemeyen güçlerim var. Olağan'a medyan oyunu var. Asıl mesele berde de oynawatıyor. Sebebi o Kazakistan'da başlamazdan yanlışmasam bir ya da iki gün ön Xitay näme Türkiye Cumhuriyetleri hemmesi men ayağıma geler dedi Xitay'ın prezidenti çıkıp. Mesela Kazakistan'da Xitay'ın eli var da. Onu düşünüp geçelim. Mesela Türkiye Cumhuriyetlerinin güçlenmesi bir taraftan Rusya'nın işine yaraya. Bir taraftan işine yaramayaram. Onu yalan düşünün. Yine Xitay'ın işine yaramaya. Birem hazır Avrupa'nı gorkuzup oturan güçlerin işine yaramaya şu Türkiye yurtların birleşmesi. Hazır indi e, yanlış basam Amerikan mı ya da Angliya mı? Amerikan bolmam kadiya New York Times mı var gazete. Yanlış basam şonda çıktı. 2053'te 53. yılda Garuçu NATO'nam geçecek Türkiye Cumhuriyetlerinin gücü diye birleşip ana şonda polna güce giriye deyipti. Yani hazırdan ucu öňüni kesmeye başladı. Hazır prosto Kazakistan'da bolan ayaklanma şu Türkiye Cumhuriyetleri yani Türkiye Cumhuriyetlerine geçelim de Turan Birliği'nin neçe yıl ize serpiktirdi. Bunun hem gurrun gidip başladı ucu. Ya ansatda elazı sebebi Türkiye Cumhuriyetleri birleşiği yani Turan Birliği emedekle oturan çağı aldı düşünün. Bunun ayağa kalkması, özünü tutması biraz karşılık vermesi için 30 yıl gerek. Yani bir gaz için edilen ok bu zatla devlet ha. İşin aslında girdikçe girip kuyuya alı gidip oturmalı da. Şoň için Türkiye Cumhuriyeti Gaz dip gaz taze verilýär-de. sloganım çıktı. Ön Arap Baharı vardı. Indi Türk Baharı. Zaten 2021. asır Türk'ün yılı Türk Baharı diýler. Türk diýende bizimkiler hep düşünýär Türkiye mi kedip? Türkiye değil. Dünyadaki Türklerden gurrun ediler. Türk'ü Cumhuriyetler. Türkiýe dilli, Türk halky, Türk Awa. milletiniň türkü halklar da. Edi dediýdi Gazakystan halkyna garşy harbylar zorluk ulanupdyr. Ilki halky öldürdiler, soň halk ýakyp ýykdy. Muny biliň, hökümet işini taşlap aýrylanok halkyň gahary şoň üçin gelýär diýipdir. Yok yok yok. O yanlış. Bayanlar aygı culamadı birinci. Karşılık vermediler. Birbirine karşı iteleşip durdular olar. Onun nemesine aydemesi. Ondan sonra Vayeni bilen Kazaklar öz içinde nem bolsa Vayeni seredin. Şunu yatan çıkarmayın. Size ne ayladım? Vayeni halkın çağısı demektir. Halkın içinden geliyor. Birem şu gep vardır. Hükümeti getiren halktır. Ayıraram halk olar. Her bir taze döwrüň bir başlangıcı vardır. Birinin bitişi, birinin başlangıcı var. Men bu vayanlar öldürdü zat etdi. O zat protesto mesela basalışıkta zatta bolup bilermi ona isat diyemok. Yani onu atıp atkırtın edip on yal zat Türkiye Cumhuriyetlerinde bolmaz ansadan sat. Mesela biz Araplardan biraz ütgeçiktiriz. Araplar o karşılık bererler. Mesela Araplarda neme var? Tarikat, mezhep ayrımı var. Bizimkide o yok. Bularam hesaba katanda biz Arapları yalda eldiriz yani. Biz diýende bu Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan. O biraz uydurma, biraz hikaye. Mesela yine bak aytmayın da başka devlet başım ağrımasın son. Aydınmacak zatlar var. Käbir yerde miting bolanda yine polisler etti zat diýdiler. Bir neçe kişi öldü. Halkın özü çıktı. İçinde propaganda edip oturanlar çıktı. Daşary ýurdun agentleri çıktı. Bir vay forma giymek ansattır yani. Tapıp almak ansattır. Marda dik oturla 250 binden de.
Adresimi vereyim mi diye. Hem de Bayern'de şotaya var yandır. Şimdi demeleri devam edelim. Ahmet Mahmut tesvirçimiz. Neme kaygıda oturmaň ala dedi oturmaň diye bizim halkymız diye ayağa kalmaz. Ağaç ölür yönü ayağa kalmaz diye. Sebebi yurttaşında 1,5-2 milyon Türkmen var. Şoň içinde sadece 5 bin san Türkmen yurdunu düşünýär. Ne senki al düşünýänleriň nemesinden bolýar. Gaty görmeli. Ya, Ay bizim yurtdan bir zat bolmaz diýip ýöreseň, bir-birden toplarlarsaň, Azat ýaly, ýene başgalary ýaly. näme diye? Ramazanjyma şol sebäpden bizim Türkiýede türkmen toparlaryny döretmäge başladyk diýipdiň. Şol toparlaryň güýji daşardan täsir etmeýän bolsa, bu edilen işleriň kime täsir etdi diýip soraýar. Ya indi berde bu şu gepin içinde menimi sokacak bolýar. Menimi sokacak bolýar indi. Türkmenistan'da bir zat olsa sizinkiler met ya. Yok yok, on zat yok. Gaýet etmek. Ediz bizinkileriň bir nakylyga öz ýurdunda şah bolanyň näme diye? Ýat ýurtda şah bolanyňdan öz ýurdunda geda bolajak bolýarmy? Bu öz ýurdunda şah bolanyňda ýat ýurtda az ölýän täze türkmen nakly diye. Ha. Täze türkmen nakly diye düşdükli. Ediz Arslan Urasana agam diye. Arslan uğrattım. Ýene bir gede uğratýan. Taklygy. Aynur diýüm bir tomaşaçy girjek diýipdir. Girsin göreli. Ediz döwlet-ağa bir aralar çykyşyňyzy gyssaňyzmy, kän matlap görünmediňiz diye käbäme jemýa bolanda şoň 40 geçýänçe çykmadym. Şol ara görmedik bolup bilersiň. Şeýle bir ýagdaý boldy geçenler. İman hemra bolsun. Ali tatly baky geňürme, olar ýaly köp haýsydyr bir edara näme diýe? Gir 2den biri şolary işleýär diýe. İki adamdan biri şolary işleýär diýe-de. Baky. Şol näme diýjek bolýan ki? Awa sen häli bir statistiki näme aýtdyň ha? Hawa dogry, oňa men goşulýan bolmanda. Ali tatlama diýe, gaty görme bolýan diýe iki adamdan biri şolary işleýär diýe. Ey Hudaý. Ben näme gaty görýän? Protest etmeli ýöne ýakyp ýykmaly ile zat ýok. Kim ýakyp ýykýän bolsa olar bir cezalandyrylmaly. Dolu gollaýan ýüregimden aýak ýalana çeşdiň taýça bol. Yo indi döwlet abi bizimkiler näme üçin näme edilmeýe bilýärismi? Aslında bizimkiler ediýe etmeýe diýen zat ýok. Ýine barýalara aýdaly İstanbul'da bolsun, Türkmenistan'da bolsun bir ýere barýala 2-3 saat soň dagylýala bilýärismi polis görseler. Şo taýda birini tutup gitdimi? Oturuň şo taýda. Çadır açyň. Gitmeň ýani, görýäňiz köpelikçiler soňam häzir Cuma sapar bilen bayram birinkilere mıydın aýtdy. indi käbir Yo bizim adını bermeýär. Halkynyň näle bolar baky. Olar dogruda ýöne indi döwlet abi men aýtjam ýurdun adyny bermeýin, ýöne watandaşlar siz düşünin. Käbir ýurtlar Türkmenistan halky üçin isleýär aslında bilýäňizmi? Häzir aýtdym ýa-ni häzir Türkmenistana bolup biler diýip düşünmäne başladylar diýip. Indi siz düşünin. Käbir ýurtlar häzir Türkmenistanda şunday bir zat bolmasyny isleýär. Hökümetden narazy ýurtlar bar.
Hı hı. Çıkýanyz mı? 15-nji ýanwar diýdiňiz. Çıkýanyz mı? Çıkın. Soňuna çenli durun ýana. Çıkıp 2 saatdan sonra iza gaýdyp halkyň höwesini gyrma. Çıkma diýemok. Çıkın da kansa. Bir Arslan ara Murat biri efire girecek dedi. Arslan sana men e-maillen iberdim. Berde görnünok duydun. Bilemok näme için. Menem göremmok. Diňe ulan ýandan ady ba tesvir hiç çili gapdalamaňy görnenok. Ekranda görnýän bilemok ýöne. Men göremmok. Kimiň näme ýazýanyny görebilemok bir problema bar. Ýene bir ýerden çakylyp goşulyp bilermi diýdi. Iberdim. Hakyny tutmalara kim töleýär diýe. Hakyny tutmalara hojaýynlar töleýär. Öz bähwidine şo ýurtlaryň ýakylyp ýykylmagyny isleýän adamlar töleýär. Başga näme diýin? Ramazanjyma döwletaga baky çöregiň içine bal hem ýağ çalyp berjek diýen watandaşynyň ýyda çekiljegi meňden ok diýer. o näme diýeni düşünmedim. Benim düşünüm bu. Usoygala Gazakbaşy esasy Türkmenistan diýip ulu oýunçularyň planlaryny habar berýärler diýe. Kiçäş watandaşlar diýe haýran taýjy bol. Aynur Meredowa salam döwlet efiriňizde goşulmak bolarmy? Gysgaly şol Gazak meselesi boýunça diýe. Men iberýän ýöne görünýärmi bilemok. Türkmenim tv@gmail.com şo taýyk bir boş e-mail atyň, men şoňa derrew nemäni çakylygy akynkydan kopýalap ibereýin. Arslana şey diýip iberdim, sebäbi Arslan görnenok diýdi. Iki tane watandaşymyz goşulýar. Görýän. Häzir Alyan efire. Alo, salam aleyküm. Aleyküm. Wa aleykum assalam. Saman täzeleriniz gutly düşümli bolsun. Bile olsun. Tamam. Bir mutlu oldu şunu. Görünýän mi? Görünýär. Saatlyk hoş geldin. Täzelerine düşümli olsun. 2022-nji ýyl rızkal bereket getirji ýyl bolsun hemmemizge. Hudaýjan näme diýin? Ýurdumyza awat, halkymyza ýurt palakaçylyk bolsun. Ruhsat etsen şerde bir zat aýdyp geçen, ýa-ni bir kommentariýalaryňyzy okap otydym-da. Belki de ýazyp bolan. Men hiç zat görünen okmaňa. Saatlyk. Ya belki baran oktur. Yani men okudum yani senem Yok, sen kim bar ya? Ýöne sistemada görünen okçu var. Täzir men sana surat yok gerek ziyan yok. Seredin ya Kazakstan'da meeting meselesini bir gozgap geçirmeli sözümden böyle derdimden böyle bağışlan ya soňky ýyly bolan senem men bağışlan bir gaşkanymdan hiç ters düşünme. Şimdi olarda 1989 Seret. Komentaryalar görünen ok. Düşündüm. Gördün mü? Düşündüm. Ava 1989 ýylda birinji miting bolýar. Ol mitingim nämen esasynda boldy. Perwarot edilende ýadyňyza düşen perwarot edildi. Ýa-ni SSR döwleti dagatyldy. SSR döwleti haçan dagady we nähilek ýagdaýda dagady. Şonu bilýärmi? Awa. Men aýtdyk. Ayda Arslan sen. Aýt. Saat gaýtdym soň men dursa ýalňyş.
Ya ayt. Onu men özüm dogurlap goýberay. Bilenin ayt adam her bir molla bilen okar diye. Şoň üçin iş neme da diyor. Короче, контрреволюция. Näme dat? Контрреволюция. Ya Контрреволюция. O da revolüsiya karşı. Eşleyen dedim. Awa. Kontrrevolüsiya. Ol keç otayda. Gorbaçov yesin. Ondan KGB'nin başlığı olmaz. Ol üç bir hükümet paylaşılması. Sonuçunun targatı. Bir короче sadece. Ya indi her kim düşünjesi böyle. Indi men şöyle doğruda doğru yanlışlarda yanlış diyesim geldi. Yani hele meselede o ki baştan ayak. Devlet amtem bir bellek geçen yerim var. Şöyle men doğru maçtan böyle men makulladım yüreğime de berca ettim. Ne şu tevi ine Kazakistan'da nedir bir giden attır. Sesimi eştiliyede mi? Kazakistan'da bir giden caylar. Eştileyen mikrofon yapyan yanlanmasın deyip. Böyle caylar neme edildi. Ya bir giden adamlara zeper yetti. Mirne jitli adamlara var. Olan arkasından attılar. Yeni nemettiler. O zaman sen şöyle doğru bellek geçtin. Indi her şodat kutur hep hali bu mu kuturmacak zat yok. Şolun iyidini yığına şolun çıktıycısı. Nereden gelmeli şol? Şu sonra Allah'ın bellek geçtin de. Men diyecek olan adam hakkını tutmalar dedim. Hakikada da ettim. Men doğru yani. Hakkını tutmalar dedim. Men şu hakkını tutma adlamaydı oturacak. Gel şu efirin nemesinden pozmayın da afterteyden şu. O gerek gel. Ondan şu hakkını tutmalar indi şeydik gurleye bar 10 yaşına çıkmalı bar yurdun nemesine çıkmalı da men hava çıktım karagan döktüm. Dondu internetin. Zorca estileyemey kesileyemey. Dondu inni geldi. Bağışlarsın açık internetin peterek de şondan ters düşünmem. Gan döktün son. Elime yüreğime tuttum da gan döktü, rahat etti. Mesela ne elip şunlar, bir çağa diyelim, bir 5 yaşındaki çağa. O çağın geleceği var, ya bir yaşı git, onun geleceği var, bir kıydın geleceği var. Onların durmuşu var da, var. Onların kellelerini aylat mesela. Şolar yani adamlar gan döküldü de. Olan sen ösüşüne da, ne ayağına bada vuruyor ama. Ya ne doğru olsaydım? Doğru mu ben diyelim? Doğru. Bada vuruyor. Böyle barnakını hükümet ervedeken diyelim. Hükümet yeni ne emekken diyelim. İtüylün yarap anırda yürü oturmalı değerlerin geldi yurdun içine gelip biliyor mi? Gelibilen yok. Ben onun doğrusunu aydın. Yok gelibilmedin. Şu tasarrufta oturan yerine studentleri kömek etsin. Adam yetiştirsin. Adam okutsun. Yine yeni bir bellek geçen yerim var. 30 yıl oldu. Bizde 30 yıl oldu. 30 yıl yaşa otur Hudaya şükür garaşlılık aldık, bir taraflık aldık. Men öňem aýtdym, yeni de aýdýan ve üstünde de goşýan sen aýdan sözümi makullap goşýan. 30 yılın içinde şol hakkını tutmalar, şeylik gorlary. Şolan haýsy biri Türkmen talibine kömek etdi. Haýsy biri yurdun daşyny napmer Türkmenin sene boli meni bir Türkmen halk aydımını idaatını koyyan. Men onu doğru aydın. Olur on alaktat yok, eden yok. Olur Türkmen'i bilen yok, Türkmen'i tanan yok, Türkmen'in kodunu bilen yok, şartlık, Türkmen dilini halkını bilen yok. Türkmen'in desturunu düşünmeyen de edebilir mi? Edebilmeye, düşünmeyen de Türkmen'in desturunu edebilen oklar olur. Türkmen'in desturunu edene. Böyle var. Türkiye'de araç öldüler. Son sapar ne adam 20 30 mu 40 mı ne adam öldü. Yatan er yaktı olsun. Ben TikTok'ta koydum, YouTube'da da koydum şunu. Oğlunlar dedim. Şu hakkını tutmalar, şolara da yıllandım. Barın metçide dedim. Huda yolu verin dedim. Araç ölende de olur bizim Türkmen. Biz dedim.
Hadi hayti biri etti. Hayti biri etti. Gurdun dilinde la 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 la. Hiç yere yedi bile ne var onu? Ya yekeci bir burada etti mi? Doğru ettim, doğru veriledim. Halkın pulunu alıp gittiler 30 yılla bunların neydi de 2000 neçinci yılda çıkıp başladılar sonkular. 2017. Onlar neydi de 2017'de çıkıp. 2017'de de belki yurttakilerle bile hareket edip çıkıyorlar. Öyle çıkan o. Ya satmışsın ya. Ne pulu utor. Ya da yürüyüp öldü deyip yeni kadar böyle ne için çoğaldı diye biliyor musun? Ne için şu mat Kazakistan'da protest gidip geliyor bakın. Men kimi şart men. Bakın kıbır hili geldi. Sesi. Öçüktü. Yine devlet. Kazakistan'da ne için ya protest gidipdi biliyor musun? Ne için? Ne men esasında? O gazıydı, nemediydi, kımmetiydi, o bahane gazı. Nerede Kazakistan'da yeryüzü boyunca näme bir metal, näme metaldığına bilem o adını yalan söylemeyin doğrusu doğraydı. Şu zatın Kazakistan'ın toprağında var. Şu metal üçü edilen oyun. Baylan arasındaki talancılık bular. Oo. Talancılık. Hakkını tutmalarım oynaya sakna çıkıp bolyan adam şu kim gitgecek ya halk gitgecek ya. Yani ilk başta halk çıkardılar. Vizitka üçün halk çıktı, kalkan olup halkın arkasından profesyonel hakkını tutmalar gitti. Ediyen hareketi eylek yurtlarda bolyan protestları ünsürtün. Edir şu hareket ilk öňünden halk oy berýärler. Öňünden halk oy berýärler. İbnerim öller yara bolan alýadany halkyň bir kysanyny atýarlar. Ana halk atdylar diýip öller polisiýa eşigini ýeler, baýynyň eşigini ýeler. Bir zatda halky günäkär edýärler, hökümetiniň günäki ýok, oňalaklat ýok. Ýöne kadam prezident oňordy. Näme şu o da kimi näme mi 4 ýurdun 5 ýurdun nemesini çağırdy. Şo arasy döwletleriň arkalaşynyna kalan nemeti. Ýöne şerde ýene şu efiriň bilen bahanasy bilen bir aýdaýyn. Şu Kazakstanda okuyan oğlanlar vardır, gyýlar vardır, talipler vardır. Türkmenler vardır, işlep berenler vardır, gayret edimdäni. İlk bilene näme diýin bir gynanç bildirýänleri birinciden ikinci gitti sesin saatlyk. Allah şifasyny ber. Kedileme ay bolýala oňuşdyr berseňler. İbrahim sabır edin. İbrahim gaçarak görün. Kämer görünmän. Opşydyňyzdan zadyňyzdan çykma. Haçan ruhsat edili ondan soň edin. Şondan bolgusyz işlere de başyňyzdan goşma. Türkmenistanda protest bolmaz diye doğru bolmaýar, boldurmaýar. Hiç mene mağa gerekkä şodat. Bolmaýan şonu aýtjakdym. O döwlet mene şodatlar aýtjakdym. Näde doğru da aýdyp bilýän. Atak efirimde Lüboy gurrungotu goşulyp bilýän. Meselesi. Sadece 10 saatlyk ömrüňiz bolsun. Inni şu men komentarýalar görülemok ýöne şu tesvirleri, datlary görüp jemlesem diýen sebäbi 2 saat geldi efir. Ayran men komentarýam görköz diýär. Men ekranyny hiç saat görülemok. Şoň üçin bagyşlan ýa-ni saatlyga da görkezdim. Häzir ýene bir gerekçede de görkezýän. İnha men ekranyna görýän zadym. Ine. Eredin. Ine. Ýok komentarýa mana hiç saat görnenok. Ine şular ýaly. Teknik bir täýärlik wa şoň üçin aýplaşma. Ýene dowam eder. Etip bolsa. Mesela poçtada bir hata uratdım ýa-da değil mi? Şol bir arada bir material ýetdiň, şomy?
Olam sen gowere inim vardı. Onam ay gel sana soğuğa da deyin dedim. Ona borla sonra geldim öldü çıkarayım dedim. Korean'ın şu Korean inimin postarları sol inim bile bağlanışıklı katı köp doğru atlar aydiya devlet awa son öz postarlarım gayret etip bir de hazır değmesin awa katı doğru yerimizden tuttu o atlar nereden iliyaka awa gayret edip şu atlar aytmasın neçe duruyan olsa diye payış ettirler ondan men hakikat aýdýan satdyk men adam nemetip duramok. Ýöne ýadyňa düşýän bolsa, geçen ýyl biz öz aramyzda karar kabul etdik. Bundan soňkylar ýalaky biz gurrunlara goşuljakka halkyň ruhuny götermek, halky ruhlandyrmak üçin aň düşünjäni ösdürmek, türkmeni hiç kim tananok türkmeni, sunnatyny, medeniýetini, taryhyny tanadyp ýaşlara da özünün aslynyň kimdigini tanadyp, bildirip, şeýdip bir täzeden bir ruhumuzy göterip, täzeçe işläp başlasak diýdik. Şoň üçin planyň hakynda şeýle zatlar şeýle diýdi ýa biriniň aýdan gıybatyna, tökmetine jogap bermek bu zatlar biz goýduk. Şoň üçin sawol özüň taýýarlap bilerdi. Ya umuman ya doğru Türkmenimizi tanımak gerek. Türkmen etçegen Türkmendir, Türkmenlikten çıkaracağım Türkmendir. Şoň üçin gelin oğlanlar, gıylar bir direk boş provokatörler sözlerine, hakkını tutmalan sözlerine, bolguzu zatlara başımızı bulaştırıp görmeli. Erteki günde sizin hem çağıcınız vardır. Şonu merdivenden çıkarmak. Her bir daha diýärden çıkarım. Ýöne halk kösenmeler. Näme bolsa baýlar näme? Baýlar nämeden de bolmandyr. Şatlyk nämeden de bolmandyr. Men özüm üçin emedem şu zatda dogrusyny aýtdym. Şu esas şu halk üçin edilýär. Halkyň bähridi üçin, watanyň bähridi üçin edilýär. Düşünýändir, düşünmeýänem onu Allah bilýändir. Wagty geler her bir zadyň öz nemeti. Bu zatlara bir tarihte at dolar etdik. Tarihte galar internet ulgamynda. Men şeýlemäni tehnik täwlügi düzeltjek bolýan düzeldi bilenmek. Şondan. Şoň üçin ýene-de ýa. Keläňe bilen pikirlenip hereket ýalňyşmajak. Aýajaňyzy gyşyk basmajak bolup. Emesi yalan söyleme. Olmaz. Yani ün sörmeden de şolur. Men ýöne görmem soň basyp gidip otyr nädir? Ya prosta yalandan aýtmak gerek derler şolar. Zeret bir maslahat da döwlet. Şeýle men näle düşündireyim? Bir teklif etjek bolýar Türkmen halkyna. Ýurdun daşyndaky türkmenler üçin. O dat bolarmy, bolmazmy, dogry gelermi, gelmezmi, men onu bilemok. Ýöne bir men pikirim. Men öz pikirim aýdýan. Ve şu men kellemdäk pikirde. Şoňa artistler bilen efire mi edipsiň? Vallahi. Aktrisler bilen. Näme gulluk etdiňmi diýipmi? Ya gowy ýerine tutdum ha. Şondan. Şeýle samsyklyga salyp, özümi samsyklyga saldım da. Ýa teklifim aýdyn bir mut ondan dinlejek. Teklifim eger kimde kim ýurdun daşynda şoňa hakyna tutmalar we zatlar bar. Şoňa bolguly çykyş edýän adamlar we propagandistler we zatlar we men elişni goşulýan gelin şolara garşy haýsy ýurtda da şo ýurdun hukuk goraýjy edaralaryny ardaýat bersek nähilep görýäňiz? Peýdasy ýok. Memçin.
Peýdasy ýok. Näme diýip alýar? Peýdasy ýok. Sebäbi ol adamyň özleri hakynda tutmak bolan soň, ol adamlar hemme ýurtda her ýurdun nemelerini, kanunlaryny, zatlaryny gowy bilýärler. Şoň üçin onda da Ýewropa ýurtlaryna ol işler gaty uzaga çekken. Ol iş biziň etmeli işimizden, onu etmeli işler tejribeli, halkara tejribesi bolan, halkara derejede işlep görün adwokatlar, zatlar we ol şikayet etmeli tarap biz däl, gepin tümmek gerek. Şoň üçin. Ben adamlara hayran dağım. Şolaryň näkillikdigini ýüde çykaryp görkezýän, hakykat adam düşündirýän, görün, gözüňiz açyň diýän. Ýok, käbir adamlar bar, şonda da şoňa ynanjak bolýar. Yo biz istat diýemdik. Olar özleri kameranyň öňünde ýalňyşyp, öz-özüni maskara edip, söwünüp, agza alınmazak zatlary aýdyp, öz-özlerini maskara edip oturýarlar. Biziň aýtmamyza gerek, bol biýadyňyzdan çykaryň. Biz hiç istat diýmedik bolýa. Soňky video gördüňiz dämi? Badra, gözüňiz badra. Görüňiz okşanyň wejara bolup oturşyny. Şolaryň käbiniň ýamanlygyny. Absurd görüňiz. Olaň watanyň millete, adamlarda insaniýete hiç ýyl olan peýdasy ýok. Netiwetini almandyrar insaniýetden. Sagam risk almansın. He? Risk almansın, alyp ýatypdy. Düşünmedim. Risk diýip bar da diýsen almansın, alyp ýatypdy. Hoş diýip. Yo, alyp ýazda bar Arslan. Seret. Men häzir ýaňa görkezdim. Meni görkezýän saňa. Häzir ekranda seretsen, seret. Menne bara. Ya iýber aýadyňa ýa-da nime liçka ýazylýan ýerik iýber aýadyňa göni. Suwa çykan, liçkadan iýber ýaňa ol kim seňal baş çykarana wataýdan. Ne liçka diýişlän ok. Ne girýän liçka, otaýam işlän ok. Görünen ok istat. Ne şular ýalak boş boldy. Artdan deret. Mine. Bolýar. Bir oturyp bir tertipde geçirmeli onda. Şoň üçin 6-njy güne geçirelim, 6-njy gün. Menem çağırın, menem goşulýan. Çıkanok mende, deme komentler çıkanok. Men jogap berýän. Ýene bu şukly habarayda ýatda çykmaka. Awa. Bu şukly habar Watan habarlaryny görüňiz? Ýok, göremok. Sereden maksat aýdakylan gepleşi bar, jan olar ýalamyr gepden bolýar. Kul var paýlajak ýere. Halkara kolay ýollary ýoş-ýoş gatny. Watan habarlaryny görüm. Birim şul aýyň 10 bilen 10-na ýa 15-ne petekler satylyp başlajak diýdiler. Otlu üçinmi? Otlu samolyot. Samolyot, halkara samolyot üçin. Ýurdun içi satylypdy, halkara samolyot üçin aýyň 10-y 15-inden soň diýdiler. Ondan Atawatan YouTube kanal diýip ýadym, Atawatan diýip ýadym. Atawatan YouTube halkara jurnaly we YouTube kanaly şu ýerde bir gyýjaga ýürüýdi. Görüňürdi, menem onu aldım, TikTok'ta da koydum, paylaştım dedim. Atawatan YouTube kanalı girin şu ýerde badyr. Bolmada da TikTok girin, TikTok'ta Şatyk Şeýhip diýip durýan, şu ýerde de görseňiz bolýar. İbrahim Zarina Ataýewa şu arada bir täze maglumatly video we görüp bilýäňiz onu. Oýa. Reklam et. Cemlali Arslanjan. Bolly, sag bolňyz da ýetişip. Sonra bu da aýdym. Görünen İstat görünen o. Maňa soraňyz barmy? Siziň 4-3 adam siz şu ýerde, menden başga. Indiki ýerde gepdi. Var geçdi. Vallahi biz abide ýaman görmäňdi. Ana taýjy. Ömrüňiz bolsun. Ýalňyşaýman. Hakyny tutmalaryny aýman. Bolýar. Şondan gaty görmän. Ben gaýtmak sizinki dinlemek. Taginde näçe çykmaly men bundan. Alyo, şatlyk görmünt.
Ay, altıncı gün kurulacak. Saatlik gitti. Bakın ne diyecektim? Hakkını tutmalarını sonra ayacaktım sonra. Ne olacak? Hakkını tutmalara inan diyerek kim ki ola sonra ayacaktım. Aytıp bilecek mi özü? Ya o adını ayttırmasan bir yerik barmağını demedi otur. Gerek gel. Tutman gurlalingle gerek gel. Doğru aytacağım reklama olacak. O edilödü. Bilin arkanından reytinge olsun. Arslan sen näil pikirde şu Gazakistan Türkmenistan Gazakistan ýaly bolarmy? Türkmenistan bolsa koda dağılma bolmalar zaten. Bana o nesneye 20 sakalık. Kazakstan'da kesagalan kalan için kodoran pudar olsun. Türkmenistan'da ne kesagalı? Türkmenistan'da adam yok ne yeteriz bu. Kodoran mesela. Doğru. Bolmasa Kazakistan Başki 90-njy ýyldan beri Amerikanyň Chevron kompaniyasy karny etmesini partnerler oturdan wagtda olar üçin wagtda faýda gorlaryň etmek gerek. Arslan, 6-njy gün wagtyň barmy? 6-njy gün andan ýalan. Sen ýoňundan aýtsaň maňa 5-nji gün, 6-njy gün ýa-da bazar gün şu 3 günden haýsy gün saňa amatly bolsa sagadyny günnüden bolsa diýen ýok. Ay, şu sagada gabatlap efir edeli. Sebäbi men hiç sat göremok. Gitti. Bütün hatlar, hemme hatlar gitti şu wagt efirden. Bolya onda kadar bolmaz adam sorumda tutmadı. O şoň üçin ýoňundan men duýdurşa deýin ýa-da. Onda şoňky efiri jemläliň baky. Bor sağ olun devlet hanım. Sen wagt ýagdaýyň näil baky? 6-njy gün, bazar gün, 5-nji gün akşam giçlik. 6-njy gün görer ýa-da ýa-da aýdyp bilemem. Näme hakkında? Şu tema dowam edeliň. Ne bolýa. 6-njy gün içinde nämeler bolup geçýär? Seredeliň. Dürlü kanallar, zatlar näme berýär? Şu gün aýyň 6-syndan ýene 2 gün soň 2 günde näme bolup geçdi? Näme ütgedi? Kim näle reaksiýa berdi? Bir näle reaksiýa bermeli. Şu zatlar arkaň gürleşeliň. Häzir bara bütün hatlar gitti ekranynda hiç tadı görübilem. Komentarya da çıkarıbilem, hiç kim efire dalıbilem. Şoň üçin 5-nji gün, 6-njy gün bazar gün tapawdy ýok. Şu 3 günden haýsy gün, haýsy wagt diýseňiz, şol wagtda dowam edeliň. Bolýarmy? Arslanjan sen onu bana yaz bildir. Tefsirçilerden ötüş sorayan sebäbi hiç hili tefsirleriniz görnüňok. Leyla Öwedwari, Hayran, İrlan, Miralov, Edidow, Nusoygala diňe atlaňyz görnýär. Tefsirleriniz hiç diňe öňe berkelli Batır ýene gelip diýip hiç il görnüňok. Şoň üçin aýtlaşmaň ara. Ne bağlar gün diýip ýarypdyr bir moş bağlar güne ýarypdyr. Bazar güni? Bazar güni. Bağlar gün diýip ýarypdyrmaz. Ýeli bolsa, bolsa şoň näme? Olya bazar güni bolýar. Bazar gün hatammy. Bazar gün näme bolýar? Onda bakyň wagty bolsa bakam gelsin senem gel. Sen ýraga deliň, kendi jagalmalyň sebäbi birinji iş güni. Şoň üçin adamlar ýatýar, bizim ýatmaly. Şoň üçin onda bazar gün dowam edeliň ýygyny. Meňim köp aýtjak zatlanmady.
O tayarlık gördüm, yazdım, getirdim ýöne hiç birini aýdyp ýetişmedim. Teknik täwirlikler hiç ilimeden ok, mümkinçilik beren ok şoň üçin. Onda Türkmenistan, Gazakistan ýaly bolarmy? Göni ýaýlymyň birinji bölümini şu taýda jemleýär. İkinji bölümini nesip bolsa bazar gün dowam eder. Bazar gün gatnaşak watandaşlarymyz biz öňünden almaga synanşar. Men öňünden gürleşen. Şu taýda biri belik tarapdan maňa nemi berýär. Ay bolýanda. Tesbir, onu son oka. İnniki onda bazar günkü ikinci bölümde senle mehkemanda olanlar. Öýüňiz, asmanyňyz asuda bolsun, başyňyz dik, görjeňiz gowy bolsun. Özüňizi arlatmaň provokatorlara. Özüňizi arlatmaň, oýnatgulara özüňizi oýnatmaň. Sebäbi olan bar oýnatgy, olan gowja synap teresleňiz ekranyna özlerini maskara edip oturýarlar. Maskara bolup oturýarlar. Şular ýalaky maskara, nadan, kezzap, yalançy adamlara ananyp ýurdy, öýüňi, durmuşyňy, geljeňi ýakmalymy? Elbetde ýakmalylar. Ýok, men ýakjak. Men şondan keýp alýan, men sadist diýen bolsam, ýolum açyk bolsun. Bazarın keyfi reçenli köp sağ olun. Baky, Arslan köp sağ olun. Efire gatnaşyp kesişilemeli dilen bilelikde efir alıp bardyňyz. Toýuňyza gaýsyn. Bazar gün täzeden duşmak dile bilen. Sağ olun. Şunu aýdyp geçeýin. Buyur Bakyjan. Şunu aýdyp geçsem bolýarmy? Bor, bas. Belki bazar gün gataşyp bilmän. Ondan soň diýjek bolýam şu 15'imi 10'umu kaçan çıkalım diyenler var. Çıkman diyemok, çıkın. Yani adam akıllı çıkın. Bir yeri tutuldu mu kayıtman. Sonra içeride durun onda mertçe. Menem çıkacak gel diyemok. Belki menem çıkarın. Ona mı ayıp vereyim. Yöne sonra içeride durmalı bir zat. Bir ipin ucunu tuttun mu sonunu getirmeli onun. Bir tutuldu ya bir uğraştı deyip kayıtmalı. Benim çünçük yanıgam özün bilmeli, düşünmeli, yan kaydısın yani. Yartı bolmalılar. Hiç olmasa çıkın, hiç saat gürlemen, hiç adam ne diyeyim size. Dövüp kırman, oturup protesto edin. Çağırın medyaları, oturup protesto edin. Oturup protesto edin, yönü ayrılma. 2 gün ayrılmasan, 3 gün ayrılmasan özler emnemet başlaya gel. Yöne içimizden, aramızdan bir bilen hırış gözlep, uruş tapacak bolup ya konsula zarar verecek bolup ya da çıkan yerine, şu teritoriya zarar verecek bolsa tutun polise özünüz teslim edin. Bu bizden del deyin. Biz ayrıtı miting edeceğiz. Yani şu nedende size polisi hiç zarar verip bilmeye. Yani zarar verip bilmeye diyelim. Yani göz astına alıp bilmeye size. Yani kabir kişiler yanlış düşünüyor da Azıştay'da da efirleri okudum ben. Bak kan dökülmesini isteye zatı gördürler. Menne emmesi pozuk görünüyor. Burada da borlu bugün. Hiç yeri görünen ok menne. Sesin gitti bakay. Sesim geliyor mi? Geldi yana bir giden yer bolan sesin. Anırdan bir alyo bir zatlar ses geldi. Ya Arslan sesi mi? Arslan sesi. Arslandır. Bollu mu cemledik mi? Berde Leyli diyen bir hem yazı otur da sağlı sollu yan gürlemesin diyen de kimliğini tahmin edip oturayım. Senin bilendirin koca yazılar. Aha. Bak men görürsem. Ben tanımaya bir 1%'im tanımaya şunun için gürle otur boş yer. Şol haki ya pes adam bile Nemettin zat dip yazda biri. Şol realak tanan ok bilen ok. Yöne görüp
görüpçülüge diye görüye bir gürläp otur, kişi otur, arkayın hakikatin tarapynda buyuncalyk bolýa, soňa hüjüm edýär. Ol öz içindäki nemäni Yok, ben şuna cevap vereyim. Özümce bolmadığı adam bilen onun dengine düşmeyen, onun hatarına düşmeyen hiç açan. Ben aydı oturanlarım Allah'a şükür. Yine devlet sen şayet. Berde eşli oturanlarım belki öňden baştan dinle oturanlar. Şu vaqta çeli aydanlarımın indi %100 emmesem bolacak diýen bir zat yok. Bu sebäp bir analiz. Bunda yanlışam bolup biler, doğram bolup biler. Her kim öz görüşüni aýdýar. Ýöne şu vaqta çeli aydanlarımın Allah'a şükür köpüsü boldu. Onun için diye. Birazcık araştırıp görsün. Onun için bir ukuplu güçlü o adam bolmana da gerek yok. Doğru. Baky köp sag bol. Arslan köp sag bolun. Bugün teknik sebäpden Sağ olun Devlet Arslan, sağ olun. Sağ ol, ona bağlarını netip bolsa. Şu temada vatandaşlarımız bilen Arslanam gatnaşýa, bakam tapsa gelir. We beýleki riskem geljek diýdi. Riskem gelsin. Onun häli ýene bir aýallygynymyz haýyş etdi, koşuljak diýip. Olam gelir belki. Şoň üçin men özüm ekrandan paýlaşar. Netip bolsa teknik säwlik ýaşamak, men häzir hiç zat görübilenmek. Görübilmem soňam size bir zat ýazyp iýeri bilenmek. Sepi iýerýän giden ok bir problema var. Şoň üçin aýplaşma, çünki ýaýlymyzy şu ýerde tamamlaýas. Ina Türkmenim diýip dur, gyzyl atanak doğrusunda giden ok işte. Bir problema var. Arsancan köp sag bol. Bagyryn görüşýänçek sag bol. Adam çoğun bir Oğuzhan'da da biraz aytıp geçirdi. Yatmadım. Bagyr onymy? Aydaly Oğuzhan arada. Oğuzhan arada mende de maglumat bar. Oğuzhan'na Oğuzhan tergetler için atışıklar bilen bağlanşykly. Men artık öňüräkdi. Türkmenistan planı var. Bolmadı. Tarihi bilen bağlanşykly bir zat aýdanýan ha? Yoksa 90 yıllarda bolmadı planı var. Düşündüm. Bolýanmy? Talibanlar var. Bolýar Aha, doğru taze bol. Arslan minnettar. Mehriban olanlar edildiler. Kadırdan tamaşaçılar. Hak belirleşiginin şeylerde Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasının Türkmenim kanalının şu günkü gün ýaýlymyny tekniki täwirlikler sebäpli şu taýda men jemlemeli bolýan hiç ili tesvirleri, komentaryalar görübilenmek, hiç kime çarkılık iýeri bilenmek waltam epesli bolýar. Şoň üçin şu günlükçe biziň günämede geçin. Bagdyr o netip bolsa Arslan bilen men habarlaşsak ýene beýleki gün ýaýlymy gatnaşmak isleýän watandaşlarymyz Türkmenim TV e-mail belligi @gmail.com e-mail salgysyndan ýa-da kanallarda duranlar şol e-mail salgysyndan habarlaşyň. Hemmämize amatly bir fagady belläliň, şol fagatda tegeleg stol edip, tegeleg stoluň başynda şu meseleni ara maslahatlaşalyň. Yurdumuz yakılmasın, yıkılmasın, halkımız aç, susuz, sergezdan edilmesin. Şoň üçin dürlü propaganda edýänler, provokasiýa edýänlere internetçiler hem özüni oýnatmasyn diýip duýduruş bereliň, bilelikde maslahat bereliň. Belki içinden bir adamy hakikatin tarapyna çekebilsek, şola mullokan sowap, şonu edebilseňiz bilelikde her bir sowaby 1000 bolup toýlaňyza gaýtarylsyn. Sag bolun, saglykda görüşeliň, Allaha ýaryňyz bolsun. Türkmenim kanalını gollap dursunuz, köp sag bolun. Gün ýaýlymyny bilelikde alyp barýaňyz, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Bagdyr günkü ýene şu temadaky, aktual temadaky Türkmenistana garaşýan ýa-da Türkmenistan barada oýnaljak goýulýan oýunlar bilen, howplar bilen baglanşykly bagdyr gün geçirjek gün ýaýlymyda çenni. Hoşta bolun, Allaha ýaryňyz bolsun, saglykda görüşelim.
Efirim yapılanı. Ben şu anda ki yaptın hiç yapıp şoň üçin kompýuteri yapıp täzeden açyp boldum. Täzeden açyp ança ya ýöne haýyşdän bazar onky gepleşiginde çünkü gurrunmydy bazar on tegelen sorunşyna bir näçe adam size tesir barın sizin sorunuza sizin garaşlaryňyzy ekrana çıkaralım bazar on içinde hoşta bolun men